Salam mähriban doganlar, eziz ildeşler. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Dünýä türkmenlerine mähirli salam. Bu gün türkmenleň gün tertibindäki käbir möhüm üýtgeşmeler, wakalar, şeýle-de geljegimiz bilen baglanyşykly käbir garaýyşlary, pikirleri dykgatyňyza ýetireris. Dünýä türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň bu günki myhmanlary Dünýä türkmenleriniň erkin sesiniň Erkin kanalynyň ýolbaşçysy Ragyp Kämil Ilbegi Ilbegi gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Çok sag olun beni davet ettiğinize göre. Var olun. Şeýle-de Türkmen demokratiýa göreşiniň, hereketiniň simwollarynyň biri Rozybaý akgamyz. Aktiwist, graždan aktiwisti Rozybaý şol bir wagtyň özünde-de köp ýyllap Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky adatdan daşary habarçylarynyň biri bolup işledi, soň Türkiýede-de bir salym işledi. Rozybaý aga şu wagt henizem şol aktiwist işlerine, demokratiýa hereketlerine, halkara adam hukuklaryny goraýan guramalar bolsun, daşary ýurtlardaky neşirler bolsun, hemmesi bilen bilelikde dowam edýär. Rozybaý aga, sizem Türkmenim kanalynyň bu günki göni efir gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş gördük Döwlet. Hoş gördük. Mähriban doganlar, bu günki gepleşigimiziň gün tertibinde nämeler bar? Bilinişi ýaly, iň soňky Türkiýedäki protest 19-njy iýulda geçirildi. Şonda Rozbaýam gatnaşdy. Dürsoltan Taganowa tussag edildi we birnäçe günlükde goýberildi. Dürsoltan Taganowa üçin halkara adam hukuklary guramalary herekete geçdiler, basyş etdiler. Hatda bir türkiýe hökümetine ýüzlenip beýanatam berdiler, gyssagly şol goýberilsin diýip. Indi umuman şu daşary ýurtda nähili protest geçirmeli ýa protest geçirseň seni tutýarlarmy, deport edýär, deport etýärlermi, edenoklarmy? Bular barada bu gün gürleşemizok. Näme üçin? Bular barada Erkin Ses kanalynda bazar güni efire çykjak Dünýä Türkmenleri gepleşigimizde Türkpermit danyşmanlyk geňeşdarlyk firmasynyň başlygy Murat Erşahin jikme-jik bütin kanuny taraplaryny gürrüň berdi. Erkin Ses kanalynda bazar güni Dünýä Türkmenleri gepleşiginde muň kanuny proseduralary, kanuny tarapy bilen tanyş bolup bilersiňiz. Indi bilinşi ýaly näme diýýärlerdi, şu Türkiýede bir iş etjek bolsaň hökman bir jemgyýet gerek, ýagny türkçesi dernek gerek diýilýärdi. Şo dernek bolmasa bolanok, eýle, beýle. Hawa, Türkiýede bir jemgyýet döredildi. Ady Ata Watan Gyzyl Alma. Bu Gyzyl Alma multfilmlerdäki ýa-da türkçe çizgi filmlerde diýilýär, ýa animasionlardaky altyn alma däl, gyzyl alma däl. Bu soňky döwürlerde Erdogan hökümetiniň, şoň partiýasynyň sygynýan bir syýasy ideologiýasy. Osmanly döwründe Osmanly dargap ugranda şol dargamajak bolup halky täzeden özüne çekjek bolup şu gyzyl alma ideýasyny öňe sürýär. Ýöne onda-da bu gyzyl alma ideýasy Osmanlyny azat edip bilenok. Hawa, bu Gyzyl alma dernegi, jemgyýeti türkmenleri Osmanlyny azat edip bilmeýän bolsa, bu Gyzyl alma türkmenleri azat edip bilermi? Hawa, şu jemgyýet Şu jemgyýetiň döredilmegi bilen baglanyşykly bir ilkinji sözi men Erkin Ses kanalynyň ýolbaşçysy Ragyp Kämil Ilbegine bermek isleýän. Ilbegi ine Gyzyl alma Ata Watan Gyzyl alma diýip bir dernek jemgyýet döredildi Istanbulda. Bu dernegiň jemgyýetiň hem e, başlygy guranam bir türkiýeli birisi gurýar. Ýöne ýöne şol e, ýalňyşmaýan bolsam şol e, Sapar Yklymow we şoň topary şu jemgyýet bilen baglanyşykly, dernek bilen baglanyşykly Ata Watan Gyzyl Alma diýip bir ady bar. Şeýle bir jemgyýet döredildi. Bu jemgyýet türkmenlere gutly bolsun, düşümli bolsun. Hawa, ady nähilem bolsa zyýany ýok, ýöne adyny düşündirjek boldy, men tomaşa etdim Sapar agaň wideosyna, ýöne o taýda Meni kanagatlandyrýan ýagdaýda düşündiriş bermedi, olam zyýany ýok. Türkmenlere bir ideologiýa gerek, türkmenlere bir maksat, hedef lazym. İşte o hedefe ýönlendirmek üçin böyle bir şey gerekiyordu. Kyzyl alma bir hedeftir diýyor. Ama nasıl bir hedef? Ne bu hedef? Bu hedefin içeriği ýok. Alty boş. Yani hedef tamam da ne hedefi? Yani bunu e, ben henüz anlayamadım ama böyle bir dernek e, gerçekten gerekiyor muydu? İlbeyi. E, bu dernek Türkmenlere ne kadar faydalı olabilir? Ne diyorsunuz? Sizin görüşünüz nedir? Evet. Yani sizin haberiniz oldu mu? Mesela. Şimdi e, öncelikle bu dernek e, hayırlı uğurlu olsun. Hayır benim haberim olmadı. E, yani e, bilgi vermediler. Elbette ki bilgi vermek zorunda değiller. E, davet de etmediler ya da bunu haber eder misin? Böyle bir şey söylemek zorunda değiller. E, ama bilgim olmadı yani. E, Değiller de bu Türkmen için yapılıyorsa tüm Türkmenlerin haberinin olmasında Türk tüm Türkmenlerin e, kendi kanallarında kendi kişisel sayfalarına falan paylaşıp e, bunu dünyaya duyurması kötü bir şey değil ki. Yani ya bunu, böyle olabilir ama belki de onu istemek de kötü bir şey değil veya küçülmek gibi bir şey de değil yani. Evet. Yani e, elbette ki bizlerin e, bilgisi olsaydı haber verirdik. Ben e, yorumlarda böyle bir iki kişi yazdı. Ondan sonra duydum hani böyle bir dernek kurmuşlar diye. Haberim yoktu. Bilgi vermediler, davet etmediler. Yani ailenizden herhangi birisi de gelir mi, kardeşiniz, babanız gelir mi diye şey etmediler. Ee, böyle bir bilgimiz yoktu. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Ee, ben e, kınamıyorum. Bilgi vermek zorunda değiller, değer vermek zorunda değiller, davet etmek zorunda da değiller. Ben başarılar diliyorum. Ee, ama e, Türkmenlerle ilgili bir, herhangi ne iş yapıyorsanız yapın. Yani şu an milleti ilgilendiren, ulusu ilgilendiren e, bir iş yapıyorsanız o iş bütün halka mal edilmeli. Herkes o işin içinden tutmalı, onun bir parçası olmalı. E, böylelikle hani e, daha e, gelişebilir, kendisini geliştirebilir. Ama siz bunu sadece belli bir harekete, belli bir kişiye, belli bir cemiyete, belli bir topluma mal etmeye çalışırsanız o onların çalışması olur. Ama halka mal ederseniz bunu bu halkın içerisinde e, çok çalışkan, akıllı, eğitimli, e, samimi, çok değerli insanlar var. Onları da kazanmış olursunuz. Dolayısıyla bunun adına hareket derler, cemiyet derler, dernek derler, parti derler, ne derlerse desinler. Şu an bencil bir şekilde hareket ediyorlar her biri. Egoistler. Biz yaptık, biz şöyle böyle. Sürekli biz diyorlar ama yani e, biz derken bütün bir halkı bu bizim içine koymuyorlar. Kendileri gibi olan, kendilerince takılan insanları koyuyorlar. Şimdi Kızıl Elma adını e, aslında Türkmenistanlardan duymak ilginç. Çok ilginç ben, değil mi? E, evet ilginç. Çünkü Kızıl Elma ideolojisinin fikriyatının tarihsel olarak da Türkmenistan'dan Orta Asya'yla hiç ilgisi yoktur. Hiçbir şekilde. Osmanlı ile ortaya çıkmış olan bir şey. Yani e, kızıl elma nedir? İnsanlar merak edebilirler. Kızıl elma e, Osmanlılarca e, Hristiyan dünyasının merkezi olan e, Roma'daki kilisenin kızıl bakırdan kubbesi e, ne çağrıştıracak bir şekilde ulaşılacak, ele geçirilecek en uzak coğrafyayı temsil ediyor. Yani en uç nokta. Yani Osmanlılarda kızıl elma denildiğinde Roma geliyordu. Osmanlı'nın kızıl elması neresiydi örneğin? Viyana'ydı. Bunu kuşattı iki kere fakat ele geçiremedi. Dolayısıyla Kızıl Elma Osmanlı'da fethedilecek, alınacak, Osmanlı'ya katılacak en son toprak, en uçtaki toprak manasına geliyor. Bir diğer e, anlamı da e, milliyetçi e, tabanda yeryüzündeki bütün Türkleri birleştirecek e, ve bütün Türklerden teşkil olabilecek ülke anlamına geliyor. Ama bu da bir rüya. Tarihten beri Türkler e, genelde hep birbirleriyle kavga etmişlerdir. Dost oldukları zaman da vardır ama e, bugün Türklerin çeşitli devletleri var. Yani bu devletler yıkılmazlar. Orta, tek bir devlet kocaman bir toprağı olan devletler kurmak mantıksız. Ama çeşitli coğrafyalarda birden çok devletler fakat bu devletlerin e, iktisadi, siyasi, kültürel ve benzeri e, dayanışmaları, sınırların olmadığı, aynı Avrupa Birliği gibi sınırların olmadığı, e, sürekli böyle dayanışmanın, paylaşmanın olmuş olduğu bir birlik kurulabilir. E, Kızıl Elma. Ancak bu Kızıl Elma söylemi Türkiye'de e, 7-8 yıl önce, özel 8 yıl önce rafa kaldırılmıştı. E, okullardan mesela andımız. Andımız neydi? Çocuklar işte pazartesi, cuma günü e, andımız okurlardı. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak diye andımız var. E, sonunda da işte varlığım Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Bir, bir and. Mesela bu andımızı kaldırmışlardı. Ziraat Bankası'nda, Vakıf Bankası'nda Türkiye Cumhuriyeti yazardı, bunu kaldırmışlardı. Ee, ondan sonra işte okullarda bazı yerlerde tabelaları indirmişlerdi vesaire. Yani kızıl elma o zaman yasaklıydı bir nevi. Sonra Kürt açılımı tutmadı, oylar azaldı. İşte TRT'de ve çeşitli televizyon kanallarında yapılan diziler var. Osmanlı dizileri, Osmanlı yetmiyor, Selçuklu dizileri. Ve işte e, baktık bu da olmadı. Kızıl elma e, diye e, konuşulmaya başlandı günümüzde. Kızıl elma. Yani bu sadece iktidar partisinin e, siyasetine alet olmuş olan bir ideoloji. Çünkü iktidar partisi zaten e, muhafazakar, demokrat veya İslamcı muhafazakar kızıl elma veya milliyetçilikle ilgili, Türklükle ilgili hiçbir şey aslında onlara uyuşmuyor. Fakat e, bir ortakları olduğundan dolayı e, ve o ortaklarında yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Büyük Birlik Partisi'nde böyle bir taban olduğundan dolayı bunu kullanıyorlar. Bu isimleri kullanıyorlar. Bunlar bir değerdir. Ha, derneğin ismi herhangi bir isim olabilir. Zaten sizinle de biz şunu konuşmuştuk ki Türkmenistan'a çağrıştıran herhangi bir isim olsa ben bunu her zaman onlara da söylemiştim. Yani o arkadaşa da söylemiştim. Ee, Safar Bey'in ekibinde olan arkadaşlara da söylemiştim. Diğer gruptaki insanlara da söylemiştim. Sizinle de konuştuğumuzda ben daima şunu söyledim. İsmi Türkmenistan'a çağrıştıran herhangi bir dernek olsa e, kurulması engellenebilir ya da kurulsa bile iş yapmanız engellenebilir demiştim. Böyle bir isim bulmuşlar. E, herhalde o bu şeyi izleyenler de Osmanlı dizilerini, Selçuklu dizilerini bu aralar çok izlediklerinden dolayı e, hatta işte e, Gençler AK Parti, herhalde tam e, anlamına e, şey yapmadan e, böyle bir harekette bulundular büyük bir ihtimalle. Yani bizim aksakalların da pek haberi olmadı, olmadı gibime geliyor. AK Parti'nin AK Parti'nin yeni reklam filminde bu kızıl elma kullanıldığında ben çok şaşırmıştım. Ya demiştim ki kızıl elma nere? İslamcılar nere veya muhafazakarlar nere? Kızıl elma bambaşka bir ülke. Olsa keşke, keşke olsa yani. Ben isterim Türklerin birliğini, beraberliğini isterim. Bakın biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'da bunlar çeşitli milletler. Fransızlar başka bir millet, Almanlar başka, İtalyanlar, ne bileyim Yunan'ı, Bulgar'ı çeşit çeşit milletler Avrupa Birliği olmuşlar. Sınırları kaldırmışlar. Hiç olmazsa rahat bir şekilde gidip gelebiliyorsun. Üç ay vizesiz kalabiliyorsun. İş bulabiliyorsun. Ve pek çok böyle kültürel destekler vesaire. İşte Yunanistan'da ekonomik sıkıntılar oldu. Hemen e, destekler yapıldı. Ben çok isterim mesela bir Türk Birliği olsun. Bunun adına Kızıl Elma mı dersiniz, Turan mı dersiniz? Ama Türkler içerisinde Sünniler var, Şiiler var, Hristiyanlar var, Yahudiler var. İşte e, çeşitli dinlerden olanlar var, ateist olanlar var. Birlik beraberlik içerisinde yaşayalım. Milletimize, kültürümüze, töremize değer verelim. Kiminin inancı bizi bağlamıyor. Yeter ki karakterli, onurlu, iffetli olsun. Ve her bir ülkeyi kalkın, kalkındırmak için destekçi olalım. Yani Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, e, Türkmenistan'ın e, ortada toplamış olduğu bir fon olsun. Bu fondan Gagavuzya'ya, Makedonya'ya para gitsin, Türkmenistan'a gitsin, Afganistan'a gitsin. Oradaki bütün Türklerin sorulma, sorunlarının çözülmesini isterim ben. Arap Birliği gibi, Avrupa Birliği gibi bir birlik olsa. Ama biz e, dünya tarih sahnesindeki en eski ulusuz. Tarihimizden bugüne kadar yani yazılı bilinen bütün tarihimizden bugüne kadar e, bizim böyle pek de birlikten beraberlikten söz eden bir tarihimiz yok ne yazık ki. Yani evet birbirimizi yıkmışız hep. Tarih boyunca evet. Türk devletleri birbirini. İlbey'i e, bir dakikanı rica edeceğim. Şurada bir e, yorum var. E, Stipnoy Svetok diye bir kullanıcımız. Diyor ki men bilmändim Döwlet seň beýledigiňi. Senin böyle öyle olduğunu hiç tahmin etmemiştim daha önce diyor. Sen önce jurnalist, gazeteci olan bir insan. Neytralny bolmak yani sen tarafsız e, değil miydin diyor. Ondan sonra veya diyor Sapar ağa katıldığı için mi diyor böyle negatif bakıyorsun diyor. Şimdi ben Türkmence cevap vereceğim. Sapar aga bilen meň hiç hili nemem ýok. Dawam, jenjelim, hiç zadym ýok. O ýaşulymyz meň hormatym çäksiz. Sapar aga bilen bir meseläm bolsa men näme üçin onda olaň kanalynda moderator boldum? Ýa şolar bilen bile nemä gatnaşdym? Derrew bir tarapa çekmeli däl ýa şu meseleleri bir zat barada pikir alyşylanda ýa bir meseläň anygyna şänigine ýetiljek bolnanda şo taýdaky ýagşy niýeti derrew ýaman niýete öwürmäge çalyşjak bolmaly däl. Sapar aga bilen dahyly ýok bul işiň. Gyzyl alma diýlen zadyň, adyň, şu ideýaň nämedigini bilmän ulanýalar. Şuny düşündirjek bolýar. Şu taýda şuň türkmene erbet zady bamy? Şuny düşündirmekligiň bir erbet tarapy bamy? Ýagşy niýetden başga hiç hili niýet ýog-a düşündirmekde. Onnoňam bitaraplyk meselesinde. Men türkmeniň tarapynda. Meň tarapym türkmen. Men türkmenim diýýän. Men türkmeniň bähbidini, türkmeniň tarapyny tutýan. Türkmeniň tarapyny tutmaýan kim bar bolsa, aýyplaşmasyn. Aýyplaşmasyn. Onda ol başga tarapda. Meň tarapym bar, men bitarap däl. Men halkymyň tarapynda. Şu wagta çenlem halkymyň tarapynda boldum. Meň boýnumyň mukaddes borjy halkymyň tarapynda bolmak. Bitarap sözi bar-a, bul diktatorlygyň getiren biderekligi, biderekliginiň galkany, şoňa bahana üçin ulanylýar bitaraplyk zady, sözi. İnsanlar bunu birbirine çok karıştırıyor. Yani benim e, ben bir tarafım diye tarafsızım diye bir şeyim olmadı. Sizin de ben böyle bir e, sözünüzü duymadım. İkincisi e, Sapar Bey veya e, Halmurat Bey'i de eleştiren bir e, sözle söylemedik. E, burada Kızıl Elma, Kızıl Elma'nın Türkmenistan'la hiçbir ilgisi yok. Ama e, Türklükle ilgisi var, Osmanlı'yla ilgisi var. Kelimenin de manasını açıkladık. E, pistir, kötüdür, iyi, kötü etmişler, onlar kötü adamlar, onlar canavarlar, onlar bizim düşmanımız da demedik. Bizim düşmanımız da değil, bizim rakibimiz de değil. Bazı insanlar eleş, bir şeyi eleştirince veya o şey hakkında konuşunca sen hemen onun e, düşmanıymışsın gibi algı yapıyorlar. Hatta e, bu, bu insanlar yani e, bu insanlara çok bence hani e, kafaya takacak şey değil. Çünkü ara bozuyorlar. Gerek yok. Örneğin biz e, bir e, toplu bir program yapmıştık. Pek çok yani 3-5 kişi yazdı. Niye Allah Murat Rahim'i davet etmedin? Ondan sonra sen taraflısın, sen şeysin. Yok Rahim'i de davet et. Niye de, neden yani? Ben Allah Murat Rahim'i çağırmak zorunda mıyım? Bu birincisi. İkincisi Allah Murat Rahim gazeteci değil mi? Yapsın kendisi. Üçüncüsü Allah Murat Rahim zaten Türkmenistanlı. E, Türkmence konuşsun. Her birini toplasın. E, ben onunla konuşacak bir şeyim yok. Çünkü ben siyasi veya işte çeşitli bir hareketin önderi olarak e, konuşan insanlarla konuşmuşum. Ama aramı o kadar böyle e, bozacak, laf getirip laf götürecek adamlar oldu ki en sonu Allah Murat Rahim bana şey yazdı. E, mail gönderdi, e-posta gönderdi. Vay işte e, sen beni çağırmışsın da ben gelmemişim falan filan. Sonra ben de Allah Murat Rahim'e söyledim. Dedim ki Allah Murat Rahim Bey benim sizden herhangi bir problemim yok. İnsanlar size küfür ederken ben dedim sizi savunuyordum. Böyle bir gazeteciye ihtiyacınız var. Farklı düşünceler, eleştiri, sivri sorular bunlara ihtiyacınız var. Siz benim düşmanım değilsiniz. Sizi tanımam, etmem. En başından konuşmuştuk. Dil problem vardı. Bu benim aklımda kalmış. Dil bir problem. E ondan sonra şimdi burada siyasi insanlarla konuşuyorum. Halbuki dedim sizlerle basın özgürlüğünü konuşmak isterdim. Bu kadar. Yani o konuya çok fazla takılmamak gerekiyor. Ne e, Sapar Bey veya ne bileyim e, ha, e, Hal Murat Bey, diğer beyefendiler bizim düşmanımız da değil, rakibimiz de değil. Sorunumuz yok. Onlarla hiçbir şekilde sorunumuz yok. Bizim meselemiz yok ýaşulular bilen. Gepi başka tarapa çekmäge gerek yok. Hiç e, şey yapmayın. E, yani boş verin. Bakın e, 4 dakikamızı 5 dakikamızı aldı. Böyle ona cevap bir şey etmek değil. Çünkü Türkmenistanlılar bu olaya pek alışmamışlar. İlk defa görüyorlar. Yani televizyon formatındaki tartışmalara, radyo formatındaki tartışmalara, YouTube'daki tartışmalara ya da e, sohbetlere alışık değiller. Yeni öğrenmiş oldukları bir şey. Alışacaklar. E, tek tek insanlara e, yanıt verildiğinde bu zaman alan bir şey. Ben tek bir şey söyleyeyim. Yani bu hataya düşmeyelim bir daha. Böyle bir şey olduğunda siz sonradan yanıt verebilirsiniz. Cevap yazabilirsiniz oraya. Bu aktivistler özellikle de çeşitli bir hareket olduktan sonra her zaman her yerde söylüyorum. Bunlar en ufacık meselelerden kavga ettiler, tartıştılar. Ee, örnek vermek gerekirse işte bu e, Rusça sürekli konuşmalar yapan bir iki, ta, iki tane kanal var. Benim aleyhimde sürekli konuşuyorlar, sürekli konuşuyorlar. Ee, sürekli iftira, sürekli yalan. Ama ben bir karar aldım. Dedim ki ben bunları yani e, görmezlikten geleceğim. Çünkü ben zamanımı ayıramam bunlara. E, iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar. O yalanlarına hala devam ediyor. Yani baba, onlar baba her ikisi de baba yani çoluğu çocuğu var ama iftira etmekten korkmuyor. Allah korkusu yok yani. İlla ki bir zaman sonra çıkacaktır bunun şeyi. Ama ben buna karşılık vermiyorum. Fakat aktivistler, eylemciler, halk eylemcileri veya liderim diyenler veya ben bir önderim diyenler, bilmem neyim veya e, ak sakalım, kara sakalım diyen insanların hep birbirleriyle kavga ettiler. Hep birbirlerine laf yetiştirdiler. Ama Türkmenistan'ı anlatmadılar. O Rusça yayın yapan adam Türkmenistan'ı anlatmadı. Bizim ülkemizde bu yıl bu kadar adam hapse atıldı demedi. 2018 yılında bu kadar kişi hapse atıldı. İşte 2018 yılında şöyle şöyle yasaklar vardı. Ülkemizde şunlar şunlar yasaktır. Anlatmadı. Ülkedeki rüşvetin rakamlarını vermedi. Ülkedeki kaybolan ekonomik değerleri e, vermedi. Hangi e, ülke, e, hangi devletler, hangi şirketler Türkmenistan'ın kaynaklarını sömürüyor, yurt dışına kaçırıyor ülkenin parasını bunları anlatmadılar. Ancak kavga ettiler. Ve Berdimuhamedov'dan bahsederken diktatör dediler. Ama niçin diktatör bunu anlatmadılar. Diktatör ama niçin diktatör? E, eleştiriyor. Her zaman yani bu belki tekrar gibi oluyor ama devlet başkanını eleştiriyor. Neymiş? Kitap yazıyormuş. Yazabilir. Basket de oynayabilir. Rapçi de olabilir. Berdimuhamedov saçını da uzatabilir. Şortla da gezebilir. Yani bu onun kötü bir insan olduğunun alameti değil. Ama bu adam ailelerin ayrılmasına vesile olmuşsa, bu ailelerin bir kısmı Türkmenistan'da bir kısmı Türkiye'de kalmışsa o adam zalim bir adamdır. Onun e, ralli yapması, ata binmesi, attan düşmesi, işte ne bileyim e, halteri olmayan, e, ağırlığı olmayan halteri kaldırması onun bir diktatör olduğu anlamına gelmez. Bir diktatör olduğu anlamına gelmez. Ama saatlerce, günlerce onun karşısında oynayacak olan küçük çocuklar, işte geçenlerde bir yetimhaneyi ziyarete gitmişti. Herkes şunu, bakın yetimhaneye ziyarete gitmeden evvel bir gölde balık tutmuştu. Çok saçma bir şey. Ağzında maske var, elinde eldiven var, çevresinde insan yok. Neyse balık tuttu. O tuttuğu balıkları götürdü yetimhanedeki çocuklara verdi. Ama o çocuklar ona dans gösterisi yapabilmek için belki de günler öncesinden e, provalar, Gece yetim çocuklar, sevgi yok bunlarda. Yani e, Türkmenistan'la alakalı haberlere baktığınızda, etkinliklere, programlara baktığınızda buradaki yapaylığı görüyorsunuz. Yani tiyatrolar, sinema filmleri daha doğal geliyor insana. Daha gerçekçi geliyor. Adam bilet alıp gidip e, sinemada izliyor yani. Burada öyle bir yapaylık var. Bunu konuşmaları gerekirdi. Bu yetim çocuklara kaç günlerce provalar yaptırıldı, ayakta kaç kere bekletildi, neden bunlara alkış yapılıyor? Ailesi olmayan çocuklar yani güncel bir mesele. Yani şunu Niye söylemek konuşmadılar bunları? Bilmiyorlar Çünkü mı yoksa? Hayır vizyon yok. Vizyon yok. İçinde hissetmemiş. Türkmenin çocuğunu kendi çocuğu gibi görmüyor. O yetim çocuğu kendi öz çocuğu gibi görmüyor. Gerçekten o yetim çocukları görmüş olsaydı çoğu Avrupa'dalar. Yani bakın adamın bir tanesi bana sormuştu ki sen 29-30 yıl önce neredeydin? 30 yıl önce anamın karnındaydım ben. Zaten 30 yaşındayım. Ama o adam 50 yaşında, 60 yaşında. Yani hangi Türkmen yetim çocuğu almış, doyurmuş? Hangisinin bakımını üstlenmiş? Hangisinin eğitimini üstlenmiş? Yavrum işte ben Amerika'dayım, Kanada'dayım veya Japonya'dayım ama Kendisi işte yapmasa seni da Türkiye'de, yapacak seni vakıflar, Türkiye'de okutayım. kuruluşlarla Ya vakıf kuramasa, dernek kuramasa bile bir tane Türkmen çocuğu bile okutsa, onun iyi bir baba ya da iyi bir anne, iyi bir meslek sahibi olmasına vesile olsa o bir kişiyle de vatan yine kurtulur. Zaman zaman o bir kişinin nereye geleceğini bilemezsin. Nasıl çocuklar yetiştireceğini bilemezsin. Bunlar sadece mahalle karıları gibi kavga ediyorlar. E, çünkü vizyon yok. Görmemişler, bilmiyorlar. Biraz daha e, fikriyatı değiştirmek gerekiyor. Bu yüzden e, şunu söylüyorum son kez yani yapıcı bir şekilde konuşsunlar. Türkmenistan'da problem varsa Türkmenistan'ın problemlerini anlatsınlar. Ha bu şekilde devam edilirse şöyle anlaşılıyor. Türkmenistan'da hiçbir problem yok. Ama Berdimuhamedov'dan rahatsız olan birkaç böyle grup var. Bunlar işte e, onlar da laf çapsız. salatası yapıyorlar. Laf salatası yapıyorlar, muhabbet yapıyorlar. Şu an görünen pencereden bu anlaşılıyor. Ülkede bir problem varsa o ülkenin problemini konuşun. Parçalanan ailelerden bahsedin. Türkiye'desiniz örneğin. Mantık çalışmıyor. Türkmenistan'da yaşayan Türkler var. Türk vatandaşı, Türkiye'li, Türk, Türkmenistan'da yaşıyor ya da çalışıyor. Çeşitli problemleri var. Dile getir hemşerim bunu. Anlat. Anlat. Türk Dışişleri mesela bir şeye girsin, haberlerde çıksın. O haberle bu da şey olur. Ben sürekli fikir veriyorum da yapan yok. İl Bey teşekkür ediyoruz. Şimdi Rozbay akkamıza söz nöbetini vereli. Rozbay inha 19 19. iýulda Istanbuldaky iň soňky e, protest synanyşygy boldy. Şonda senem bardyň. Şol siziň bilen bile e, proteste gatnaşanlardan Dürsoltan Taganowa diýlen zenan doganymyz, uýamyz ine 3 aý ýalyrak şondan bäri saklandy, ine birnäçe günlükde şol azatlyga çykaryldy. Şol 19-njy iýulda näme bolup geçdi aslynda? Dogrudanam şolar ýalaky bir e, Dürsoltan Taganowa e, hakykatdanam e, şol ine aýdýarlar da şol gurnanlygy üçin ýa öňde e, duranlygy üçin, öňe çekenligi üçin e, tussag edildi zat diýlen gürrüňler bar. Indi ondan sen özüňem şol e, içerde sak, deportasiýa merkezinde saklanýan wagty senem şoň bilen baglanyşykly e, käbir synanyşyklar edip gördüň. Umuman e, Dürsoltanyň tussag edilmegi, ondan soňky proses barada gören eşdenleňi, başdan geçirenleňi gürrüň berseň Rozbaý. Döwlet e, Şu Dursultan meselesine geçmezden öň gel men azajygam bolsa bir wagtyňyzy alaýyn hem ildeşlerimizden bir wagtyny alaýyn. Bir zat ýatladyp geçeýin. Ine häzir özüňiz özüňiz aýtdyňyz, menem häzir sizden duýdum. Şol Istanbulda türkmenleriň bir gyzlalma diýip bir dernek döredipdir zat diýdiňiz-de. Muny Osmanla bagly. Hawa. Indi men dogrusyny aýtsam, bu derňegiň döredilenini, zat edilenini men birinji gezek häzir edil şu mahal sizden duýdum. Sebäp näme üçin diýende, bu derňegi döredenler we ýa bu derňegi döret, öňden döretmek islän syýasatçymy diýeliňmi ýa onuň öňdebaryjylarymy diýeliňmi, bular ýa açykçasy bular aslynda türkmeniň taryhyny bilen ýok, ýogsa-da bular türkmeniň taryhyny bilse bilmezlikden gelen ýaly bir hereket edip otyrlar. Sebäp näme üçin diýeniňde, türkmeniň taryhynda şol ozaldanam biziň türkmeniň taryhymyz şo şol Germaniýadaky Ýusup Ýusup agaň aýdyşy ýaly biz bizem döwründe taryh okadyk. Bir dört-bäş sany taryh okadyk. Şonuň iň köne taryhynda türkmenler ozaldanam şo köne taryhda ýazylan iň köne taryh diýýärler-de, iň gadymy taryh. Şo taryhda bar türkmeniň öňdenem şu agzybir bolmanlygy, dagynyk halda ýaşanlygy. We indi şol Osmanlyny getirip şoňa baglajak bolýarlar. Osmanly döwründe şol dogrudanam Osmanly Hindistana çenli, hatda Hindistana çenli höküm süren. Dogry, Hindistanda Osmanlynyň agtyklary Ýok, ýok. Rozbaý akga. O taýyny, o taýyny neme etme. Osmanly Hindistan tarapda däl. Osmanly günbatar tarapda. Osmanly Aziýa geçmedi. Geçme, o taýda onuň eýýäm agtyklary, çowluklary Baýram han, Baýram hanyň agtyklary, çowluklary galan o taýda, Baýram handan galan. Emma haçanda şu Osmanly ýene topragy gaýb, toprak ýitirmäne başlanynda ýene şo tarapdan, ýagny baty tarapdan, günbatar tarapyndan toprak ýitir, elinden ýitirip gelip başlapdyr. Ýagny indi men bu taryhy dogry men o näçe bir ýyl ozal birnäçe ýaňky Ragyp beýiň aýdyşy ýaly menem baryp o bir bir 100 asyr 200 asyryň adamy däl. Men öz doglan ýylymdan bäri okan taryhymdaky wakany aýdýan men. Sebäp men şol taryhda okan köp zatlarymy men şu ýerde Istanbul Aksaraýda dil edebiýat bir uniwersitetiň bir fakulteti bar. Şol fakultetiň kitaphanasynda bir arhiw bar. Ine şol arhiwde men şony şol öňki zamanky türkmenleriň we türki döwletleriň gelip çykyşy bilen bagly bolan ähli maglumatlar şu arhiwde kitaphanasynda bar eken. Men muny okadym. Edil bizim şol Rus birligi zamanynda okan taryhymyzdaky maglumatlar şu kitaphananyň taryhynda bar. Men muny açyk aýdaýyn. Sebäbi muny indi e, aýtmamyň sebäbi e, men o taýa bir tötänleýin bardym. Ýogsa men o zatlar bilen kän bir näme edip beren, gyzyklanyp beren adam däl. Men e, wagtlaýynça bir žurnalist bolup işlesem hem adatdan daşary we resmi ýagdaýda işlesem hem meniň gyzyklanma, meniň bu zatlary bilmem we halka aýan etmem meniň işim mesele. Meniň işim. Žurnalist elbetde tarapsyz bolmaly. Tarapsyz. Bitarap däl, tarapsyz. Tarapsyz bolan wakalary derňäp, halka beýan etmek, anyklap, halkyň düşünjek dilinden halka düşündirip bermek, nädogry ýerinde režime ýa hökümete oýarmak zorunda. Meniň pikirim, meniň düşünjem. Indi geleli bul on dokuzyndaky iýul, on dokuzynjy iýuldaky proteste geleli. Şol on dokuzynjy iýuldaky protestede Dursultan Taganowyň içerde tutulyp galmasyny men tötänleýin, ony diňe bir Dursultan üçin Dursultany kast ederek etmediler ony. Men ony hemem Öňden ahyrem şo taýda men özüm içerdeken özüm öz gözüm bilen görüp duransoň şol polisiýa bölüminiň jogapkär ýolbaşçylary öz dili bilen aňla düşündirip duransoň men ony özüm özüm çenli bir žurnalist hökmünde analiz etmeli men. Analiz edip analiz çykarmaly. Näme çykarmaly? Nursultan Taganowyň üstünde näme bar? Prezident Niýazow, e, prezident Gurbangulynyň e, giýen sadece e, futbolkasy we gömlegi we onuň üzerinde e, bir näme bar. Onuň fotografy onuň e, stop. O ýöne kese çizik goýlan. O taýda başga onuň bir ýa e, oňa oňa garşy edilen e, Dursultanyň oňa garşy şo taýda. Halk protesti aslynda bolanam ýok Dursultan ýa oňa garşy bir hiç hili bir şahsy bir maşgalasyndan ýa şahsyndan bir dilem getiren ýok. Muny Dursultany sadece diňe siýaset ýüzünden Dursultana nämesinde bolup duran, ýagny Dursultan daglara ýolbaşçylyk edip duran şu Murat Gurbanowmydyr, Kakamyrat Sydyrowmydyr, bilmem şol ýaňky Sapar Yklymowmydyr ýa Halmyrat Söýdüwmi, belki bilmem şolar üçin hökümet tarap hökümetiň režimparazlary oýun oýnamak üçin syýasy oýny olara garşy etdiler. Ýagny näme üçin Dursultany ýörite şo ýerde sakladylar şunça mahallap. Meselem diýeli Dursultan eger olaryň özleriniň elinde güýji bolan bolsa şol syýasatçylaryň şo daşary ýurtdakylaryň islendiginden men ýekeje birinden bäs etjegem däl bäs etmeme gerek ýok men baryny agzajak. Meniň işim ol bir adam däl hemmesini eleşdirmek. Näme üçin men ondan bäs etdim? He olaryň güýji bolmady elinde. Güýji öňden ahyra-da ýok. Sebäp näme üçin diýende olaryň ählisi şol diňe özleri üçin özleriniň wezipä gelmesi üçin öz töweregine adam toplap Türkmenistanyň häzirki režimparaz syýasatyny bular özleri indi başgaça gurnamak isteme maksady bilen hereket etmek istediler. Näme üçin et istediler? O-da ene görüşiň ýaly özleri hiç hili bir ara gelip bilmediler. Özleri, syýasatçylaryň özleri, özlerini syýasatçy men diýip duran özleri şolaryň hiç haýsy bir ara gelip bilmedi. Gelip bilmäniniň sebäpleri näme? Gelip bilmänleň sebäpleri näme? Ine meseläň asyl ýeri bu ýerde. Olaryň gelip bilmänlikleriniň sebäpleri şolaryň özleri ozaldan Nyýazow döwründe şol Türkmenistanda diktator režimiň gurnalmaşyna şo sistemiň şo taýda fundament urmasyna hökümparazlygyna eýe bolan adamlaryň biri döwründe şolaryň ählisi. Hemmesem bürokrat režimden çykan adamlar şolar. Islendigini tut. Islendigini. E men hiç aýdyp oturman. Islendiginden aýt ene men saňa mysal görkezip bereýin. Sebäp haçanda, haçanda şo bürokrat režime bular özleri hemaýat edenlerinde, hemaýat edenlerinde, özleriniň el galam tutan, el galam tutan, elindäki şo galamyny kireýine berip galam hakyny doly alyp bilmänsoň, o juzlanyň özlerine batany sebäpli ýurt daşyndan, ýurt daşyna çykyp gaýtadan syýasy bir partiýanyň Bu 30 ýyl, 28, 29 ýyllap garaşyp, indi-indi aýaklandyrmak maksat edindiler. Bularyň indi etdirmeginiň ikinji, birinji sebäbi hem ozalky şol Sanjar wakasyndan öňem bir aýtdym. Sanjar wakasynda-da edil şular ýaly oýun etdi bular. Edil şular ýaly. Indi Dursultan Taganowany nädip çykdy we näme üçin çykardylar? Ýene bularyň Bularyň eden oýnuň agyrlygyny aglabasyndan köpüsini hakykaty eger aýtmak gerek bolsa, eger biz žurnalistler olarak muny hakykaty dile getirmeli bolsak, halkara Ýewropanyň halkara guramalary muňa aýak diräp Türkiýe döwletine basgy berip gyzy çykardylar. Bularyň hiç birem hiç bir partiýa muny çykaryp bilenok, çykarybam bilmedi. Hatda özi mundan birnäçe birnäçe aý öň Ene men pelan güni çykjak, ene özüm çykjak, ene e, nesip bolsa bir hepdeden öýde öýümde boljak diýip, şo Dursultan gyzjagazyň özem öz sesini ýazgy edip goýberdi. Indi o o sesde hakyky originalmy dälmi, elbetde biziň elimizde onuň bir kriminal e, subutnamasy ýok. Biz ol işlerde subutnama bolmansoň bilemiz ýok, ýöne özleri şony sosial mediada ýaýynladylar. Dogry dälmi? Hı. Indi bu taýda Dursultan Taganowyň çykmasy elbetde şahsy şahsyýetde meniň özümi dogrusyny aýtsam gaty begendirdi. Sebäp näme üçin diýende men şo gyzjagazyň şo taýdan sag-aman çykmasyny hawa edil özüniň bir ene höküminde çagasyna sag-aman gowuşmasyny-da begendim. Sebäp näme üçin diýende eger şu taýdan şol Türkmenistana giden bolsa Ene özüň şaýat bolduň şol Gaziantepde bir derňek guran guran oglanjyk Ömruzak Omarkulyýewiň. Osmaniýede. Ömruzak Omarkulyýew hawa. Derňek gurup pahyr oglanjygy äkitdiler näme boldy? Ýitdi gitdi. Belli bir maglumat ýok. Ýitdi gitdi oglan ortada. Hany eger siz eger şular ýaly güýjüňiz bar bolsa. Şular ýaly eliňizde ähli nämäňiz bar bolsa, onda hany şol oglan üçin-de häzir meniň aýtjak bolýanym halkara guramalaryna ýüz tutuň, näme üçin tutaňyz ýok siz? Bu ýerde diňe bir Dursultan Taganowa bärde bir esasy syýasy protestanyň aktiw öňdebaryjylarynyň bir aktiwistleriniň biri däl-ä. Bu ýerde näçe adam bar, näçe adam. Meselem, men şo taýda polisiýa merkezinde biz oturanda, eger Huda saklasyn, şolaryň hemmesiniň başyna bir bela gelen bolsa, onda onda näme boljakdy? Meselem, näme boljakdy? Hemmesi ýa ölmeli, ýa režim. Men aýtdym-a, adamlaryň o taýda ruhy düşünjesi düýbünden üýtgedi. Düýbünden üýtgedi. Düýbünden üýtgedi. Nursultan Taganowanyň tutulmasyna diňe olary daşary ýurtdaky syýasatçylara göz etmek üçin hökümet beýle basgyny berdiler. Ondan daşarym şo taýdan çykandan soň meniň özüm bir iki gezek gidip şol Dursultany görmek üçin hiç bir hal Dursultanam meniň özüm göreni o gyzjagaz. Menem ony görübilemok. Ýa meniň adwokatymam ýanymda baran adamymam ony görübilen ýok. Biz sadeje şo görüşmeli ýetkili bilen görüşdik. Şeýle-şeýle ýagdaýyň barlygyny aýtdy. Imsim iki iki gezek başaryp bilmän imsimjik yza gaýtdym. Ony men hatda Ragybyň özüne-de birnäçe gezek aýtdym men. Dogry dälmi Ragyp? Hawa. Hawa. Men çünki Türkmenistanyň syýasy režiminiň basgy altynda nähili bir adamyň şahsyýet kultuna nähili gulluk edilýänligini men eýýäm ýurduň içinden gelenden bäri bilýän. Men o ýurtda näçe ýyllap ýaşap geldim. Men o ýurtda olar bilen iň bärikisi 99-dan bäri o ýurduň syýasy režimine garşy bolup ýörün. O 2000 hatda 2009-dan soň 2009-yň ahyrynda ap-açyk garşylaşlamaga çykdym men Azatlyk radiosynda. Men göwüs-göwüse olar bilen burun-buruna, ýüz-ýüze geldim men. Meniň hatda maşgalamdan iki adam bile ölmesine sebäp boldular, öldürdiler o açykçasy rejim. A bularyň her hiç haýsy maşgalasyna ýa başyna gelen kän bir ajy ýok, muny pikirlenmedi bular. Bularyň hälä pikiri ýene ýene aýrymçylyk edip öz arasynda bir grup toparlandyryp ine biz bu ýerde bu derňegi etdik, ine biz bu ýerde muny gurduk, ine eýtdik beýtdik. Men düýn şol sosial mediada bir zat diňledim, şol DWT-niň bir gurujysylar gurujylarynyň biri Kakamyrat Hydyrow näme diýýär? Biz diýýär, ynha biziň Istanbuldaky ştabymyzyň ýolbaşçysy. Istanbuldaky ştabymyzyň ýolbaşçysy Dursultan Taganowa. Indi Istanbulda bu näli ýolbaş ştaby bar bularyň? Men düşünmedim. Seret indi. Ýene bular bu ýerde özleriniň syýasy maksadyny däl-de, syýasy maksadyny söwda söwda maksadyna öwrüp, o režimparazlaryň eline pursat döredererdi. Nähili pursat döretýär? Bu gyzjagazy günäkärläp otyrlar bärde. Bu gyzjagaz bärde nirde ştab döretsin? Ştaby näme, nämeden ybarat? Ştab diýmek, ýagny ýaňky siziň derňek diýmegiňiz ýaly. Howwa, ştabyň nämeden ybarat? Resmi ýagdaýdamy ýa resmi däl ýagdaýdamy? Ştabyň Istanbulyň niresinde ýerli? Eger sen olar ýaly ştaby guran bolsaň, ştabyň ýolbaşçysy bolsa, näme üçin siziň maksadyňyz Türkmenistandaky diktator režimi ýok etmek dälmi, hökümeti? Hökümeti dewr almak dälmi ele? A siz näme üçin muny bärdeki türkmenistanlylara hiç birine siz muny maglumat bereňiz ýok? Bärde türkmenleriň hiç kimiň hiç zatdan habary ýok. Ýene şol, ýene ene häzirki oýnalan oýny ýene şoňa başlady bular. Bularyň maksady bul. Bularyň maksady diňe bu. Bärde iş tabam ýok, ýa bärde bir derňek gursalar hem ýene özleri çenli şol öz öz kellelerine görä hereket edýärler. Bularyň bar etjek işleriniň amala aşyrjak zatlary-da ýene bir-birini aldap, bir-birini goldamak, bir-birine howa, bir-biriniň aýagynyň aşagyny gazyp ters etmek. Bularyň asyl ýekeje bir etmeli işi işlän döwründe, wezipe eýelän döwründe Türkmenistanda halkyň öňüne çykyp şuny aýtsa, Men Türkmenistanda işlän wezipeli döwür işlän döwrümde, wezipe döwür işlän döwrümde men şul guramada elbetde hakykatdan hem men şu režime gulluk etmek mejburynda galdym diýip we şony-da halkdan ötünç sorasa, onda halk bulary bagyşlap biler. Onda-da men 100% diýip aýdyp bilemok. Ellä-elli. Halk bagyşlap biler, belki goldabam biler. Bular ony aýtmak, ony aýtmakdan geçdiler döwlet. Ony aýdaýyn diýip pikirem eden ýoklar, aýtmakdan geçen, gaýtam tersine, tam tersine häzirki diktatordan hem beter bir režim emele getirmek isläp otyrlar. Häzirki diktatordan. Bu näme demek bolýar? Diktatordan soň imperator bolmak gerek ýa. Ýagny biz şu mahal 29 ýyllap şunuň edip ýören, şularyň edip ýören režiminden gutulyp bilemizok ýok biz 29 ýyllap. Dogry dälmi? Ondan soňam eger biz bir syýasaty döwletiň bir syýasatyny üýtgetjek bolsak, demokrasiýa bir döwlete öwürjek bolsak, ýaňky Ragyp beýiň aýdyşy ýaly biz ýurduň içinde alnyp barlyp oturan syýasatdan bäs etmeli, syýasatdan. Diktator režimiň alyp baryp oturan syýasatyny bäs etmeli. Nämesinden bäs etmeli? Türkmenistanda hakykatyň ýoklugy belli. Erkin habar beriş serişdeleriň ýoklugy belli. Awtoritar diktator režimiň barlygy belli. Bir adamyň şahsyýet gullugyna gulluk edilmesiligi belli. Türkmenistanyň ähli pudaklary korrupsiýa bilen korruplaşany belli. Ýagny bularyň ählisi bu Türkmenistanda häzirki döwürde Türkmenistanda dünýä çap edilip durlan Türkmenistany aklap duran u korrupsiýa režimleriň biz günäsini ene bu ýoldan tapyp bulary garalamamyz gerek. Ene şeýdip biz dünýä özümizi tanadyp Türkmenistany hökümetini olaryň elinden erkin derejede alyp halkyň erkinligini eline gaýtaryp bermemiz gerek. Bizde o ýok. Biziňkileriň hemmesi näme diýe sen öl, seniň tohum tijiň öýle bolsun, sen tohum tijiň bogazynda galsyn. Aho bul öňden ahyry tohum tiji indi men balyk dogry balyk başyndan porsar. Men ony bäs etjek däl. Balyk başyndan porsar. Dogry men ony dogry aýdýan. Ýöne balygyň aşagyndaky oturanlaram Siz şo wezipä gelen mahalyňyz, siz şo wezipede size şol wezipede e, parahorluga mejbur edilýänligini bilýän bolsaňyz, para alma mejbur edilýänini bilýän bolsaňyz ýa sizden para alynjagyny da bilýän bolsaňyz, haýsy wezipede boluň tapawudy ýok, haýsy pudak bolsa tapawut etmez. Siz onda şo wezipeden çekiliň, gelmäň şo ýere. Gelmäň, siz watana gulluk ediň. Siz watanyň, milletiň geljegini düşüniň, bähbidini düşüniň. A o ýok. Ählisi al-ha al, eý-ha eý. Ondan soň näme diýerler? Ondan soň Gurbangulynyň eýle Gurbanguly. Gurbanguly hem şolar ýaly adam gerek, dogry gerek. Patamu e, sebäp näme üçin diýende, onuň e, bir adam e, onuň öz şahsyýet kultuny e, dünýä tanatmak üçin şolar ýaly adam gerek. Gurbanguly diýen adam edil şolar ýaly adam Gurbangulyň özüniň häzir. Men dogrusyny aýtsam, men özüm hem şonuň häzir haýsy bir wezipedeligini bilemok. Özüni prezident bolup görkezýär welin, bul atam çapyp ýör. Eger munuň e, syýasatyna seretsem, e, dik uçarda, harby dik uçarda da aýlanyp ýör. O Ragip gardaşymyzyň aýdyşy ýaly sport tesisatlarynda bu e, agyrlyksyz e, atly agyr atletik nämesini hem galdyryp ýör. Hawa. Bilemok bul tüpeňem atyp ýör. Bul hemme zatda munuňky gülala güllük. Gurbangulyňky hemme zatda gülala güllük. Gördüň dälmi? Türkmenistan syýasaty bir adamyň şahsyýet kultuny nähili gülala güllük edip Türkmenistany şonuň kultunyň üsti bilen dünýä tanadýarlar. A biz näme edýäs? Biz näme edýäs? Türkmenistanda birnäçe ýetimler öýi bar. Birnäçe ýetimler öýi bar. Bäş welaýatyň bäşisinde-de bar. Indi şol ýetimler öýi şu mahala çenli baryp şol Gurbangulyň tutan iki sanjyk ýa üç sanjyk balygyny iýmek üçin, tutup elten balygyny iýmek üçin, olam e, telewideniýada özüni mahabatlandyrmak üçin. Şo çagajyklar günuzyn şonuň gelmegine garaşmak üçin iki günläp taýýarlyk görmelimi? Özleri-de ýetim çaga. Hä? Bu nirde görlen zat, nirde eşidilen zat bu? Ine syýasatçy bolsaň sen şony eleşdiriň. Ine siz syýasy lider bolsaňyz şoňa garşy çykyň siz. Bu zatlar ýok döwlet. Bu zatlar ýok. Hiç bir zat ýok. Muny eleşdirmek, eleşdirmegiň deregine, muny eleşdirmegiň deregine gaýtam tam e, tersine, gaýtam tersine aňyrdaky režimparaz kulta, režimparaz kulta gulluk edýän KGB itlerine bagyşlarsyn. KGB itleriniň ellerine berdi adamlary gara lista alma pursat döredip berdi. Biziň-de habarym, biziň-de çeşmelerimiz bar. Ine, Türkiýeden birinji giden Resiýa daşary ýurtdan gelen raýatlary nähili derejede sorag edip, nähili günlere häzir başlaryna getirip durlar. Hal Türkiýäni doly alan ýok. Türkiýe doly bir geçsin ele. Türkiýedeki watandaşlar doly ele geçsin. Ynha men saňa aýdaryn şonda hany şu türkmen şu taýdaky türkmenler hany haýsy biri edip biljek. Bärdäki protesta çykýanlaryň hem seredýän welin edil hakyna tutma bir zat ýaly döwlet. Ragyp ýöne nädogry düşme hakyna tutma ýaly. Ragybyň aýdyşy ýaly men şo polisiýa bölüminde Dawaý diýýär orsça gürläliň diýýär orsça orsça gürläliň bular düşünmeýär. O doganym diýdim sen näme üçin orsça gürleşjek sen şo DWT-niň bir ýolbaşçysynyň birine toparyň ýolbaşçysyna. Sen türkmençe gürle diýdim sen kime gulluk edýäň. Türkmençe gürle diýdim bular türkmençe hem düşünenok onda diýdim. Näme üçin gürläňizok. Äý eýleň äý beýleň gaçyp ugradylar bular gaçyp iki ýana. E ýene seret, ýene şolar ýaly bir oýun oýnajaklar. Ana näme etdik? Men muny öň Ragyp saňa e, hatda seniň özüňe-de aýtdym men. Eger ýalan bolsa aýdybilersiň sen. Bularyň soňy hüsran bilen bitjek. Dogrumy ýalanmy? Ben de öyle görüyorum. Bularyň soňy hüsran bilen bitjek. Aýtmadym mı? Rozybaý. Dogry, dogry. Bir zat sorajak, bagyşla. E, Ilbegi senem bagyşla. Şol 19-njy iýulda deňziň kenaryna gidip, e, şol birnäçe watandaşymyz bilen bile e, şo taýda bir metbugat beýannamasy, metbugata açyklama berdiňizde. Şol ýaňky e, debeteli topar, şo ýaňky orsça demedeliň zat diýen Şolar biz etdik-de biz etdik, biz etdik-de biz etdik diýerler-de. Şo biz etdik diýen, biz etdik diýen adamlar, toparlar e, näme üçin indi seň deregiňe şo taýda durup çykyş edip e, öz e, gruppalarynyň adyndan ýa toparlarynyň, partiýalarynyň adyndan şo taýda bir professionalny derejede metbugat beýannamasy, açyklamasy bermediler. Evet İlbey. E, Ama özür dilerim. Bağışlar olmaz. E, Rozubay Bey o açıklamayı yaptığı zaman şunu da söylemişti. O gün eylemde olmayan, o saat içerisinde eylemde olmayan insanlar biz orada parkta, sahilin kenarında, denizin kenarında açıklama yapacağımız zaman ellerine telefon alıp video çekmeye başladılar demişti. Ya. Bu da önemli bir detay. Doğru aýtdym elbetde dogry. Dogry evet. Dogry söyledim. Evet. Sebäp men ony ne Gatnaşýanlardan, bize gatnaşýanlardan wideo surata düşürýänler köp diýipdiň. Men evet. ene hakyna tutma diýenimiň sebäbi ene döwlet meniň analizim bu hakyna tutma diýenlerimiň sebäpleri bul. Hakyna tutmalar o ýerde hakyky öz etmeli işlerini edýärler. Düşündiň dälmi? Hakyky watan üçin, milletiň gelejegi üçin jan berjek bolup orta çykan adam, watandaşymyz, raýatymyz bar bolsa o ýerde eýýäm bilinçsiz ýagdaýda, hiç bir zatdan duýdansyz ýagdaýda oda düşüp otyr. Men şo taýda açyklama ýapanymda, men açyklama ýapdym, meniň ýapan açyklamam hemmesi kesilendir gören bolsaň. Kesip aldylar şo ýerini. Gördüň dälmi? Men açyklama ýapdym, ýapanymam 2 ýa 3 minut sürmedi, hemem güvenlik güýçleri geldi. Ýörite güvenlik güýçleri. Şo taýda şo dargady, bitdi. Ondan soň hiç hili açyklama ýok. Haçanda ýoldan biz e, deňiziň kenaryndan bärik çykyp e, Aksaraýyň içine gaýdyp gaýdýarkak, eýýäm Azerbaýjanyň watandaşlary şo taýda bize goşuldylar, olaram özleriçe protest edip otyr eken, hakykatdan hem öz watanlary üçin. Şolar bize goşulandan soň, ine şonda-da, bak, şonda-da halkyň içine, gözüniň içine serede, serede, şo ýerde-de ýalan söýlediler. Ine müň, biziň müňlerçe adamlarymyz ine şeýdip protest etdiler diýdiler. Şo ýerde-de ýalany halkyň gözüniň içine garap, garap, garap söýlediler. Hiç Alladan gorkmady bulaň ýekeje biri. Wiždanyny bile diňlemedi. E näme üçin diňlemedi? Sebäbi öňki bürokrat režimden gopanlar bular. Diňlemedi. Halkyň gelejegini diňlemedi. Bugün zaten insanların ruhtan düşmesinin yani moddan düşmesinin en önemli nedeni bu. Bu çıkış yapanların çoğunun yalan konuşması, hayal konuşması, plansız olması, rüya görmesi. Ve bunun neticesinde artık insanlar e, kime inanacaklarını şaşırmışlar. Zaten kafaları karışıktı. Ve şu oldu. Ya bu Türkmenistan değişmez. Bu adamlar da hiçbir şey yapamaz. E şimdi herkes evinde oturuyor. E, hepsini kutlarım. İyi yaptılar. Yani Berdimuhamedov'un yapamadığını yaptılar, becerdiler. Kutlarım. Ýok bu değişer, değiş. Başaryp bilmejek zadyny şular başardylar dogry. Bu, bu hökümet bu hökümet hökman değişjek döwlet. Söweş meýdany boş däl, değişjek. Sebäp näme üçin diýende, e, men öňem aýtdym, men serediň, men Türkmenistanyň içinde 99-dan bäri eýýäm men döwlete garşy bolup gelip ýörenimden bäri, döwlet hökümetine garşy bolanymdan bäri, eýýäm 2009-da apaçyk çykyp hereket edip ugradym. Meniň tohum tejimden iki adamy o öldürip ortadan galdyrsalaram bile, tohumymy gyrsa bile, men häli ort ýüzümi ýapmadym, ýa gorkam ýok, ýa şo dere şol edil şol öňki organizm, öňki bedenim bilen häli şo dilim bilen men şu hökümete garşy gidip otyryn. Men hökümetden men däl, meniň ýaly näçe bir adamlar bar. Emma şol adamlaryň köpüsi şulara ynanmanlygy üçin hali orta çykyp bilen ýok. Bular diňe ýalan söýlärler. Ine-ha pelan welaýatyň pelan çäginde adamlar zagostowka etdi. Ine pelan ýere toplandylar. Hany 25-inde toplanjaklardy her welaýatda. Nirede toplandylar? Kimi toplabildiňiz? Ýa ýalanyňam bir her zadyňam bir çaky çeni bar-a, doganlar, bir gaýrat ediň. Eger bir syýasatçy däl, eger nähili sen kim bolsaň şo bol. Eger sen meniň kakam bile bolsaňam, ýalan gepleseňem bir azajyk bolsa hem bir çaky bilen çeni bar. Milletiň akyly pikiri bilen Ýapa degir, depä degir. Ha. Jypdyr oglyn ne birazjyk depä ýapa degir diýer-ä, jypdyrsaňam. Nyýazow bir bir mysal bereýin size. Nyýazow haçanda ýurduň başyna gelende, Nyýazow haçanda ýurduň başyna gelende, men bu ýurtda diktator režiminiň dörejegini özi öz dili bilen haçan aýdanda bildim. Bildiňizmi şuny? Adamlary üç gatlaga böldi. Üç gatlaga. Üç gatlaga böldi. Nähili böldi? Syýasaty ýöretmek üçin döwletde baýlarymyzy has baý raýatlarymyzy has baýlaşdyrarys sowa. Ondan aşakda orta derejede-de bir halkymyz bolar, ondan aşakda-da halkymyz bolar diýdi. Ondan aşakdaky halk kim bolar? Garyp, garyp halk bolar, aç halk bolar. Orta derejedäki baýyň iň soňkusy bolar. Indi şol şol sözlerinde gelen mahaly, şo sözlerini dile alan mahaly men şo mahal bildim. Bul adam diýdim, birinji uçar diýdim, ýurdy diýdim, milletparazlyga getirjek diýdim. Aýdyşym ýalam aradan üç aýmy, bäş aý geçmedi. Şol wezipä gelen döwründen 91-den başlap ýaňky Türkmenistanyň ozalky SK Kompartiýasynyň birinji sekretary Gapurowy Her sözüniň birinde Gafurow barada näme bar, e, tankytlap başlady Gafurowy. Sebäbi men şonda bildim. Milletparazlygam şol getirdi. Milleti e, üç gatlaga da özi getirdi. Baýlaşdyrjak diýdi. Dogry töwrendekleri baýlaşdyrdy. Her milletiň gapysynda o ikiden, üçden araba etjek, araba berjek, ýagny awtoulag goýjak diýdi, goýdy. O dogry. Baryn baram şol barynam minip bilmän gapysynda tokete gezip goýdy. Hawa, halkyň ajyndan habary bolmady. 92, 93 ýyllarynda adamlar şular ýaly bir aç öldi, şular ýaly aç öldi. Çörek iýmän, çörek tapman Mekge, Mekge ununy iýip sarlatma bolup ölen adamlar boldy. Türkmenistanda. Gije sagat 12-de gidip magazinlere oçura durarlardy pahyrlar. Ýarym buhanka nan üçin, ýarym buharka nan üçin oçura durdular şo döwürde, 92, 93 döwürlerinde. Ölen adamlaryň sanyny açyklamadylar. Şol döwürde, şol, şol Türkmenistan garaşsyzlygyny alan döwründe, inha häzirki syýasatçy men diýenleriň hemmesem şo taýda bürokrat režimdedi. Ählisi şolaryň bürokrat režimde. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almasyna o parlamenter sistemadan bahs edýärler. Parlamenter sistema şonsuzam ady parlamenter sistema. Ýöne parlament höküminde ýörän ýok sistema. Türkmenistan garaşsyzlygyny almak üçin deputatlaryň birnäçeleri gol goýdular. Düşündiňiz dälmi? Gol goýdy. Hawa. Halkyň öleni bilen hem işi bolmady, galany bilen hem işi bolmady bularyň hiç haýsynyň. Hiç biriniň. Ýöne Sapar Yklymow ahyrynda inkär etdi, boýnuna aldy, Taňry ýalkasyn, bir zatda boýnuna aldy, Men wezipede işlän döwrümde diýdi, men wezipede işlän döwrümde diýdi, Türkmenistanda pul ýokdy, ähli pul biziň elimizdedi diýdi. Hawa. Ýagny gepiň gysgasy, Açyk aýtdy. Döwletiň içinde biz döwlet gurduk diýip. Açık ya o bir e, benzetme şimdi Sapar Bey onu bir benzetme yapmış olabilir. Yani devletin içinde o, devlet belki yani bir yanlış benzetme olabilir. Yanlış anlaşılmış olabilir. Bu Devlet Bey'in e, şey e, Sapar Bey e, belki de başka bir şey anlatmak istiyordu da e, şeyden çıkalım. Yani e, şu tartışma kısır döngüden çıkalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi Sapar e, Sapar İklim Bey mesela dediğiniz insan için e, yani işte de, devlette çalışmış ondan sonra müsteşarlık yapmış bir isim ama bir taraftan mesela kendisinin buluşları var. Yani bugün Türkmenler aslında onun buluşları üzerine konuşması gerekiyor. Ee, yaklaşık 3 yıl kadar Türkmenistan'da görev yapmış. Onun öncesinde Sovyetler döneminde de görev yapmış. Farklı bir şekilde düşünüyordur. Rus kültürüyle ama Türkiye'yi görmüştür, iş insanıdır, ekonomik açıdan bakıyordur olaya farklıdır. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bugün Türkmenistanların Sapar iklime de ihtiyacı var. Halmurat Söyünova da ihtiyacı var. Murat Kurbanova da ihtiyacı var. Narcan Muzafferova'ya da ihtiyacı var. Çemen Öre'ye de ihtiyacı var. Ee, Oğulnur Çağrı kızına da ihtiyacı var. Adyny aýtmadym, bolsa siz meni hatyrladyň ýadyma düşsün. Muhammet Döwejiye de ihtiýaçlary bar. Ýani Howa Hanamowa agaýa da ihtiýaçlary bar. Ýani kim bir iş eýlese, mesela ýani başka ismini e, sayamadığımız bu şekilde ismini saysak çok e, yani e, unuttuklarımız oluyor bağışlasınlar. Ama genelde onlar içerisinde tartışma döndükleri için hatta Allah Murat Rahim için de eğer ki e, bu şatlık e, eğer ki vatan için bir şey yapmak istiyorsa ona da bu memleketin insanlarının ihtiyacı var. Biz yanlış yapıyoruz. Yani tartışmalar bitmez. Sürekli onu eleştir, o sana cevap versin. Gerek yok buna. Ee, yani tartışmalar olmasın. Yani eleştirebiliriz. Eleştirebiliriz ama bu eleştiriyi e, direkt telefon da açıp bir şey edebiliriz. Yani e, Sapar Bey'le veya bir başkasıyla da e, konuşabiliriz. Bize bir faydası yok. Millete hiçbir faydası yok. Bir veya iki dakika içerisinde yanıtlayacağım bazı e, şeyler vardı. Onların notunu aldım buraya. Müsaade tamam. ederseniz hemen tak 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 böyle yani e, bu da benim dilime pelesenk oldu tak tak tak. E, bunlara ben açıklama getirmek istiyorum. Kısa kısa hepsine kısa kısa cevap vereceğim. Tamam buyurun tak tak tak. E, dostlardan da rica ediyorum böyle bu yayınımızı paylaşsınlar. Birincisi, ikincisi soru yazsınlar. Yani soru yazmıyorlar. Çok ilginç. Onlar için konuşuyoruz. Soru yazın diyoruz. Soru yazmıyorlar. Kimsenin merak ettiği sorular yok mu? Bu soruları yazsınlar. Şimdi ben kendimce Allah'tan sesteki gibi tanışıklık şeyine dönmüyor burası. O biraz e, durdu gibime geliyor. Yorumlarda böyle hemen tanış tanışma arkadaşlyk şeyine dogry gidiyordy ya muhabbeti. Evet, şimdi O muhabbet galdy ama. E, şimdi bakın e, ben ilk yayınlara başladığımda dikkat ederseniz neredeyse haftanın her günü yayın yapıyordum. Türkmenistanları da telefondan yayına bağlıyordum. Radyo yayıncılığı gibi. Nasıl radyoyu siz bir arıyorsunuz? Radyo sizin numaranızı söylemiyor, adınızı söylemiyor. Düşüncenizi söylüyorsunuz, kapatıyorsunuz. Radyo yayıncılığı yaptım. Bunun nedeni işte e, Türkmenistan protestolarını başka bir aşamaya taşımaktı. Yani daha ciddi bir aşamaya taşımaktı. Ama baktım ki yorumlarda ya kavga ediyorlar ya da kız ayarlıyorlar birbirlerine, flört ediyorlardı. Ya. Yani biz Türkmenistan'ın problemlerini konuşurken Türkmenistanlar bu yorumlar içerisinde flört ediyordu. Yani halkın içi yanmıyor. Bu işleri de sırf dedikodu için. Yani şu an pandemi çoğu işsiz evde oturuyor ya da çoğu işte hasta bakıcılığı yapıyor. Zaten normalde böyle tartışma programlarını izliyorlardı. İşte e, evlilik programlarını izliyorlardı. Ve canlarına e, yani e, canlarına değdi. Güzel oldu onlar için. Ha, Türkmence programlar başladı. Tartışma programları. Yani ne kadar ciddi, akıllı, mantıklı yayınlar konuşursanız o kadar az izleniyor. Ama işte dedikodu, yalan, iftira, kavga, dövüş, sövüş, küfür onları çok fazla izliyorlar. Ya. Bu da işte e, konuya bakış açılarını gösteriyor. Yani çok ciddi değiller. Mesela bugün Devlet Bayhan 1994'ten beri siz Sözümi Buyurun. böldüm bir dakika müsaade edersen. E, bir ülkenin vatandaşı yani bir ülkenin haýsy düşünje haýsy düşünje eýe bolsa. Ol watandaş o düşünje ugrunda diňe kellesini şoňa berer, ünsüni, bütin ünsüni, pikirini şoňa berer. Ýagny sen diýdiň-ä, diňe kawga bilmem ýene ne. Bizimkiler taryhdan gelmişden bäri diňe kawga edip gelýärler. Syýasatyň asyl manasynda bularyň kellesinde gelejek barada, syýasat barada düşünje ýok. Birem syýasatyň başynda häzirki duranlaryň özleri kawga edip duransoň, halka örnek bolup görnüp dur bular. Ondan soň munuň tarapdarlaram mundan başga nämä ýarasyn? Nämä ýarasyn? Ine sen özüň aýt, nämä ýarasyn bular? Ine biz soň diňe şo gawgadan başga bilen zadymyz ýok. Biz diňe gawga etýäs, bir-birimiz bilen tartyşýas, bir-birimizi garalaýas, bir-birimiziň tohum tejimizden asylýas. Emma bahana näme? Döwleti düşün, memleketi düşünmek däl. Düşünmek däl. Tartışabiliriz, tartışabiliriz, kavga da edebiliriz, dövüşebiliriz ama karalayamayız. Yani e, bana kara çalmaya çalışan iki kişi vardı. Ben onlara hakkımı helal etmiyorum. Hatta yani buradan da söyleyeyim yani Allah lanet etsin inşallah ona. İftiracı pisliğin tekiydi. Neyse. E, yani halkın hoşuna gidiyorsa ben de bu şekilde söyleyeyim yani. Hakkımı helal etmiyorum. Tak tak taklar bitti mi? Olur mu? Başlayamadım. Efendim e, şimdi Türkmenistan'da eylem ve yurt dışındaki eylemlerle alakalı insanlar sormuşlar. Yurt dışındaki eylemlerin olması çok önemli ancak bu yurt dışındaki eylemler ister 19 Temmuz olsun ister onun öncesinde ve sonrasında yapılan eylemler olsun bunlar bir eylem bunlar bir protesto hükmünde değildir. Bundan dolayı Türkiye'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Amerika'daki e, gazeteciler yayın organları da bunları pek fazla ciddiye almadılar. Dünya yeryüzünde dünya yeryüzünde pek çok halk, pek çok millet yaşıyor. 200 küsür devlet var. Ben daha önce de bu örneği vermiştim. Küçücük Tayvan, küçücük Tayvan dev gibi Çin'e kafa tutuyor yıllardan beridir. Ve Tayvan'da protestolar yeniden başladı. Belarus'ta protestolar yeniden başladı. Hiç aklımıza gelmeyecek Orta Asya Türk ülkelerinden bir tanesi Kırgızistan'da protestolar oldu ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı istifa etmek zorunda kaldı. Ve hatta bu halk hapishaneden eski Cumhurbaşkanını dahi çıkarabildi. Tabi buna halk dersiniz veya bir partinin mensupları dersiniz fark etmez. Neticeden bir şeyler yaptılar. Efendim Azerbaycan Ermenistan ile 1992 yılından beri sürekli savaş halinde ve Ermenistan'ı şu an Rusya açık açık kollamasına rağmen Azerbaycan sınırına ağır makineli e, teşhisatlar, ağır silahlar yerleştirmesine rağmen Azerbaycan Türkiye'nin de desteğiyle Ermenistan'a karşı hamleler yapıyor. İşgal altındaki topraklarını kurtarabilmek için. Bu Azerbaycan da Sovyetler döneminde kaldı. Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da öyle kaldı. Mesela Özbekler şu Türk ulusu içerisinde gerçekten etkin bir şekilde çalışan milletlerin başında geliyor. Eğer ki etkin bir şekilde çalışmasalardı birileri Lebab'ın otonom olmasını söyleyemezlerdi. Demek ki bunlar iyi bir şekilde çalışıyor ki birileri de söylüyor ki Lebab'ı otonom yapalım onlara katalım. Dolayısıyla bu Karakalpakistan'daki bir avuç Türkmen gidişattan e, şey e, rahatsızlık duyuyorsa önemli olan o ülkenin yönetiminde bir şeyler yapması gerekir. Ama bugün nüfusları kalabalık hatta Afganistan'a dahi e, sirayet ediyorlar siyasetleriyle. Dünyada Özbekistan'ı tanıtıyorlar, kendi ülkelerini tanıtıyorlar. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Türkmenistan'ın da değişmesi gerekiyor. Yurt dışındaki eylemler ve protestolar bana göre protesto, eylem, gösteri hükmünde değildir. Bugün Türkiye'de en işte yapılması yani iyi olacak diye düşündüğümüz 19 Temmuz'daki eylemdi. Bunu da herkes kendince bir şekilde bir pay çıkarttı. Biri dedi ki bu eylemi ben organize ettim. Biri dedi orada binlerce adam vardı. Biri şöyle dedi, biri böyle dedi. Ama yayınladıkları videolardaki kalabalıkta dahi Azerbaycanlı bir gruba ihtiyaçları vardı. Onlarla denk geldikleri için böyle bir hareketlenme olmuştu ve insanların çoğu gittiler. Zaten e, Türkiye'de kaçak bir şekilde yaşayan insanların böyle alanlara gitmesi de normal değil. Bu insanlar sosyal medyayı kullanabilirler. Sosyal medyada siz e, kendi adınızı yazmazsınız, bir hesap alırsınız, kendi kimliğinizi deşifre etmedikten sonra her türlü paylaşımı yapabilirsiniz. Ve bu paylaşımlarınızda da küfür yoksa, hakaret, iftira yoksa Türkmenistan'da olsa, Mozambik'te olsa, Kore'de olsa bir şekilde yine e, kurtulma şansınız var. Yani siz sadece düşüncenizi söylediniz. Ama Türkmenistan düşüncenin engellendiği, düşüncenin bastırıldığı, düşüncenin sansürlendiği bir ülke ise bunu anlatmanız gerekiyor en doğru yollardan. Türkmenistan'daki eylem olsa Türkmenistan'da bir şeyler değişir mi? Evet değişir. E, bakınız Kırgızistan'da bir şeyler değişiyor. Tayvan e, yani küçücük Tayvan Çin'e karşı direndiği için Çin e, Tayvan'a yönelik politikalarını yumuşatıyor. Yani dolayısıyla Türkmenistan içerisinde bir eylem yapılsa değişir mi? Evet bir şeyler değişir ama bunu yapacak cesarette olan insanların sayısının fazla olması gerekiyor. Yani ölümden korkmayacak, bir şeyleri feda edebilecek, tarihte de adının kalmasını isteyen, bu millete ben kurban olayım diyebilecek insanların sayısının artması gerekiyor. Ancak halk yurt içinde de yurt dışında da peydekar. Yani bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bu bir Türk atasözü. Demek ki sadece Türkmenler peydekar değil, bütün Türk ulusu öz peydasına bakıyor. Şurada bir adam hastalansa onu görmezlikten geliyor. Bugün bu halde olmanın ana nedeni Sovyetler veya ondan öncesi veya diktatörlükten ziyade bu halk. Bunu daha evvel de söylemiştim. Yıllardır Türkiye'de yaşıyorlar. Türkiye'de onların komşuları ya da patronları Türkmenistan'ın bu halde olduğunu bilmiyor. Şimdi anlattıklarında ise kimse inanmıyor. Dolayısıyla Türkmenistan'da bir eylem olmadığı sürece ve güçlü bir eylem olmadığı sürece e, şey yapamazlar. E, değiştiremezler. Yönetimi değiştiremezler. Kimse bunu kale almıyor. Birleşmiş Milletler'de hiçbir ülkede bunları kale almıyor. Çünkü kale almazlar. Yani siz ciddi bir şey yapmazsanız Birleşmiş Milletler'in önüne kadar gidersiniz, eli boş dönersiniz. Sizi içeri bile almazlar veya görüşmezler veya başka bir şey. Dolayısıyla daha ciddi olması gerekir. Ondan sonra bu siyasetçiler, şu anki konuşan bu siyasetçiler veya hareketler e, diktatör mü olur? Herkes bunu diyor. Üçüncü diktatör mü? Bunlardan traktör bile olmaz. Ne diktatörü? Şimdi bunların bir ekibi yok. Tek başına ancak konuşuyorlar. Sadece konuşuyorlar. Bir devlet yönetebilmek için ekibe ihtiyacınız var. Bakanlara, müdürlere, vekillere, askeri, polisi, işte ne bileyim milli eğitimini, dış işlerini, iç işlerini vesaire bütün bakanlıkları yönetebilecek deneyimli bir kadroya ihtiyacınız var. Bunların kadrosu yok. Çevrelerinde de adam yok. İşte bu koordinasyon velespit filan bir şeyler diyorlardı. Onun e, Rusçası nasıl okunuyorsa ama velespit gibi yani çocuk bisikleti gibi bir şey. Çocuksu bir şey yani. Oyuncak gibi bir şey. Kaç kişiyi koordine etmiştir? Ben bunu merak ediyorum. Ben bunu Muhammed Deveci Bey'e soruyorum. Küfür etmiyorum, hakaret etmiyorum, iftira atmıyorum. Sadece merak ediyorum. Bu koordinasyon merkezi e, e, kaç kişiyi koordine etti? Kaç bin kişiyi bir araya getirdi? Veya kaç yüz bin kişi, kaç yani ne kadar, sayı ne kadar? Ne yaptı bu zamana kadar? Bu önemli. Yani bu koordinasyon merkezi koordine olup dünyadaki, Türkiye'deki, Amerika'daki, Kanada'daki televizyon kanallarıyla, radyolarla, gazetelerle iletişime mi geçti? Koordinasyon merkezi bir yazarlar grubu kurup çeşitli dillerde yazılar, makaleler, haberler yazıp bunları dünya gazetelerine mi iletiyor? Ee, ne bileyim bir basın ajansı mı oldular? İnternet sitesi mi kurdular? Türkmenistan'dan haber mi veriyorlar? Radyo yayıncılığına mı başladılar? Siyasi eğitim mi veriyorlar? Siyaset akademisi mi kurdular? Öğrenci mi yetiştiriyorlar? Ne yapıyorlar? Koordinasyon velespit midir? Ne o? Adı ne? Koordinasyon ne? Koordinasyon e, ne, neydi Rozubay? Koordinasyon merkez. Yo ama Rusçasını söylüyor. Yo, o, var. Ortasının nemesi var şoň. Koordinasyonly sowet. Hä. Hä. Koordinasyonly sowet. Welosiped diýeniň şol sowet. Ne bileyim yani öyle söyleyince benim dilime velosiped gibi geliyor yani. Çocukken biz bisiklete dalga geçmek için velosiped diyorduk yani. İlk soraýan menden o welosiped, welosiped, welosiped diýerler. Temaň içinde welosiped näme, näme, näme dahyly bar diýip soraýar-da. Çocuk çocuk oyuncağı gibi olduğu için belki de öyle velespit gelmiştir. Yani bu zamana kadar ne yapmış? Üç kişi bir araya gelince koordinasyon merkezi mi oluyor? Üç kişi bir araya geldi, kimi koordine etti? Bunlar önemli. Ama bakın bu Muhammed Deveci Bey'e veya birilerine iftira için değil. Ha, ben şu an program yapmıyorum kendi kanalımda. Bunun da birkaç nedeni var. Yani birilerini bir araya getiriyorsunuz. Ee, yok ben yayına katılmam. Yok o şöyle, yok bana bu soruyu sor, beni şöyle tanıt bana böyle falan. Ve bunlara gerek yok yani bir faydası da yok. Kimseye bir faydası olmadı. Benim e, başka projelerim var. Şimdi e, Sapar Bey şey demişti. Buradan Sapar Bey'e soruyorum. Bizi çiçeklerle karşılayacaklar demişlerdi. Ne zaman karşılayacaklar e, Sapar Bey'i veya ekibini veya ne zaman çiçeklerle ne zaman karşılayacaklar? Kış mevsimi geldi, çiçekler soldu. Bunu merak ediyorum. Ondan sonra e, kimisi demişti ki bu Kurbanov'da Aşkabat'ta, vay efendim yayınları Aşkabat'tan yapıyor. Filan tarihte Aşkabat'a gitti. Ondan sonra ben yayında da söyledim. İnsanlar mesela beni yayında eleştirdiler. Neden soruna cevap almıyorsun diye. Bir soruyu en az 5-6 kere sormuşum. Bir adam bu soruya yanıt vermiyorsa ne yapacaksınız? Başına silah dayayıp sen bu soruya niye cevap vermiyorsun mu diyeceğim. Polis sorgusu mu burası? Ben soruyu sordum. Millet duydu mu? Duydu. O da duydu mu? Duydu. Cevap verdi mi? Vermedi. Ardından bu soruyu tekrarladım mı? Tekrarladım. Bir daha sordum mu? Bir daha. Bir daha sordum mu? Sordum. Bu cevap verdi mi? Vermedi. Demek ki yalan konuşmuş. Demek ki böyle o zaman belgeleriyle anlatmaları gerekirdi. Sordum çünkü. Şöyle dedim. Murat Kurbanov e, KGB ajanı mı? KGB ajanıysa ben bir daha onunla konuşmak istemiyorum dedim. Onlar da yayınlarında söylemişti ki Aşkabat'ta bu tarihte işte kiminle buluştuğunu ben biliyorum o zamana kadar ama söylemedi. Bunu direkt geçiştirdiler. Demek ki Kurbanov DVT şey KGB ajanı falan değilmiş. O tarihlerde Aşkabat'ta da değilmiş. Ama yalan söyleyip veya iftira atıp neden insanların aklını karıştırıyorlar? Bu önemli bir detay. Yani iftirayla olmuyor arkadaşım. Yalanla olmuyor bu iş. Yalanla olmuyor. İstihbaratları yok mu? Var istihbaratları. O zaman gitsin fotoğrafını çeksin, koysun istihbaratı. Ne olmuş? Yani Kurbanov için uçak mı kaldırmışlar? İşte Kurbanov'un yapmış olduğu şey ortadaydı. E, kampanya tutmadı. Kimse katılmadı bu kampanyaya. Çünkü niye? Telefon da verseniz, altından araba da verseniz, gümüşten e, ev de bağışlasanız, içinde vatan sevgisi olmayan insanlar hiçbir şekilde hareket edemezler. Sarayda da büyüseler, gecekonduda da yaşasalar, bir kuru ekmeği de e, talim etseler, sadece kuru ekmek bile yeseler, korkuyorlarsa, vatana karşı sevgileri yoksa o şekilde kalırlar. Ha ben bugünüme de razı olayım derler. Ama halk şunu bilmeli. Bu devletin sahibi Berdimuhamedov değil. Türkiye'nin sahibi de Erdoğan değil. Almanya'nın sahibi Merkel değil. Amerika'nın sahibi Trump değil. O ülkede yaşayan insanlar. O ülkenin vatandaşları kadar o ülkede yaşayan yabancılar da. Çünkü bu yabancılar halka hizmet ediyor. Türkmenistanlılar Türkmenistan'da da Türkiye'de de halka, devlete hizmet ediyorlar, üretiliyor. Saygı e, saygı duyulmayı hak eden bir millet. Dolayısıyla e, bu şu an konuşan insanların çoğu ne yazık ki bir kısmı yalancı, bir kısmı yalan konuşuyor. Bir kısmı hiç plan program yapmadan, proje yapmadan, sonuçları ne olur bilmeden hadi gelin Türkmenistan'a yürüyoruz diyor. Sonra milletten para topluyor. Bakıyorsun ortada yok. Kimisi e-devlet kurdum diyor ama bu orada kalmış oluyor. Devlet devlet olmuyor. Elektronik devlet kurmakla, bir bilgisayar oyununda devlet kurmakla ya da bilgisayar oyununda savaşmakla savaşmış olmuyorsun. Meydana inmen gerekiyor. Ha bu meydana inmek mecazi bir anlam. Yani sokaklarda gezmene gerek yok. Bir şeyler yapman gerekiyor. Ekibini kurman gerekiyor. Bu ekibin içerisindeki herkese saygı duyman gerekiyor. Daha sonra bu ekibin içerisindeki insanlarla, arkadaşlarla başlıyorsun. Dostlarla işe başlıyorsun. Biz Devlet Bey'le işte birer dost olarak, birer hısım olarak, akraba olarak işe başladık. Birbirimize saygı duyduk. Yarın öbür gün üçüncü kişi gelecek, beşinci kişi gelecek, onuncu kişi gelecek. Zamanla oluyor bunlar. Siz bu topluluk içerisinde sevilirseniz, sayılırsanız o insanlar der ki bu benim liderim olsun. Çünkü niye? E, güzel liderlik ediyor. Yaşam koçu işte e, bu e, futbol takımının teknik direktörü gibi yönlendirebiliyor. Adam seçer seni. Sen sipariş üzeri gelmezsin. Ama ben burada işte bu Muhammed Deveci Bey yaptığında halk da bunu alkışladı. Yani 300 tane 500 tane yorum ile işte ne bileyim 100 tane 200 tane beğeni like ile mi lider olunuyor? Lider olmak böyle bir şey değil. Lider sipariş üzeri olmuyor. Lider gider, çalışır. Örneğin deveci mesela işi gücü bırakır, İstanbul'a taşınır, İstanbul'da gider bir dernek kurar, ondan sonra işte ne bileyim siyaset dersi verir, şöyle eder, böyle eder veya bir şeyler yapar veya Türkmenistan'ı organize eder, o zaman lider oluyor. Ama öbür türlü bunlar çocuk oyuncağı gibi hani e, hani çocuklar oynuyor ya parklarda çeşitli böyle oyuncaklar, çeşitli oyunlar, oyun temaları. Şu an bunların hepsinin konuşmuş olduğu şey bana çocukların oyuncaklarını hatırlatıyor. Çocuk oyunlarını hatırlatıyor. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde böyle siyasi beceriksiz muhalefet olmaz. Böyle muhalefet falan olmaz. Bunlar kesinlikle muhalefet değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü bunun bir örneği yok. Kesinlikle bunun bir örneği yok. Sesim birinde yankılanmaya neden oluyor. Ee, devam et. Ben kendi sesimle Robin Evet. Devam ediyorum. Bugün bu insanların evde oturmalarının, sokağa çıkmamalarının, hatta videoları izlememelerinin ana nedeni hazırlık yapmadan, plan proje yapmadan, oturup tartışmadan, sonunu bilmeden, nereye varacağını bilmeden boş keseden anlatmalarıdır. Sırf burada YouTube'da bir yayın açmak için veya YouTube'a bir video yüklemek için insanlar çıktılar. Hiçbir hazırlıkları yok. Analizlerle görüşmemişler. Uluslararası bir fikir almamışlar. Dünya konjonktürünü bilmiyorlar. Ülkedeki gelişmeleri takip etmemişler. Hazırlık yapmadan, plan, proje yapmadan konuştular, konuştular, konuştular. Bu halk için sade halk diyorlar. Bana göre bu halkımı aşağılamaktır. Bana göre Türkmen halkına olabilir. Tamam ben de biliyorum. Ama ben e, değdiremiyorum. Ben bu sözü yakıştıramıyorum. Ben cahil bir milletin üyesi değilim. Ben ben dünyaya ben dünyaya medeniyet yayan bir milletin üyesiyim. Ben Türkmenim. Onların da bu şekilde demeleri gerekir. Ama ağzını açan bu Türkmene sade halk, sade halk deyip duruyor. Sade halk demek Türkmen milletine yapılmış olan en büyük hakaretlerden bir tanesidir. Niyazov'un Türkmen milletine koyun demesinden farkı yoktur. Türkmen milleti koyun da değil, kul da değil, kullukçu da değil, sade de değil, aptal da değil. Bunların beyni var. Bu üniversite eğitimi dediğiniz belki de 100 yıllık, 200 yıllık hani bazı ülkelerde 300 yıllık bir şey. Bizler bu zamana kadar devlet kurmuşuz. Doğrudur. Karakum çölü var. Çölde kalmışız. Çöl yaşamıdır. Belki biraz inatçıyızdır vesaire. Ama biz Türküz, Türkmeniz, milletiz. Bizim bu zamana kadar kurmuş olduğumuz devletler de belli. Ha, bizim coğrafyamız genişti. Bu coğrafyada şimdi başka e, toplumlar var. Örneğin Özbekistan diye bir devlet var. Ama Özbekistan'daki bu tarihi eserler, bu tarihi miraslar tamamen Özbeklere ait de değil. Bunun içerisinde Türkmen'in de mirası var. Türkmen Sahra'da da, Güney Türkistan'da da, Karakalpakistan'da da, o bütün Türkistan coğrafyasında ve Türkiye'de de. Sadece Türkiye'de değil, Balkanlara da gittiğinizde Balkan ülkelerini gezdiğinizde Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Bosna, Arnavutluk ki ben buraları gördüm. İnsanlar da görmeli. Buralarda siz Türkmenlerin ayak izlerini, tarihini göreceksiniz. Orada bir sürü eren evliya var, asker komutan var. Yani o bölgeleri Türkleştiren yine Türkmenlerdi. Ve bu halka sade halk, cahil halk, aptal halk, korkak halk tamam doğrudur korkuyordur ama e, önden giden bir şeyler yapmayan insanlar olmazsa tabii ki korkarlar. Ama yarın öbür gün iş ciddiye biner, iş ciddiye biner. O adam çoluğunu çocuğunu koyar kenara, gider kendisi koşar cepheye. Yani neticeden 100 yıllık, 200 yıllık bir plan diyebilirsiniz ama Türkmen'in bir genetiği var. Bir DNA'sı var. Yani bizim DNA'mız, genetiğimiz tamamen değişmedi. Neden? Çünkü bakın Amerika'da doğan, Rusya'da doğan, benim gibi Türkiye'de doğan Türkmenler var. Ama bir yerde Türkmen çığlık atıp imdat ettiğinde oradan buradan illaki birileri çıkıyor. Beni birkaç ülkeden arayan insanlar oluyor. Diyor ki İlbey sen e, devam et. İyi de kardeşim ben siyasetçi değilim ki işte siyasetçileriniz ortadadır. Yapıyorsa onlar bir şeyler yapsın. Ha yine biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Böyle insanlar da var. Kaliteli bir şeyler görünce, iyi bir şeyler görünce e, her şey değişecek. Her şey farklı bir şekilde olacak. Bugün biz sizinle konuşuyorduk. Devlet Bey. Siz dediniz ki çadır kurduk, yıkıldı. Sağlam bina yapmak gerek. Sağlam bina yapacağız. Sağlam bina yap nasıl yapılması gerektiğini biz biliyoruz. Biz biliyoruz. Ama e, işte ortaya çıkan ben şöyle edeceğim, ben böyle edeceğim diyen insanlar vardı. Buyursunlar yapsınlar. İşte çadır yıkıldı. Demek ki zemin uygun bir zemin değildi. Önce zemin. Önce zemin. Apartman 5. kattan olmuyor. Temelden yükseliyor. Sesinizi kapattığınızı unuttunuz Devlet Bey. Çadır dediniz ya. Şimdi çadırı kurmayı da becerememiş. Şimdi çadırı da sağlam kurduğunuz zaman belli bir şiddete karşı direnebiliyor. Yani bu çadır e, hiçbir şey direnmedi. Evet, devam ben, ediyorum. Şöyle anladayım da şimdi çadır meselesine geldik öyle e, çadır belli bir şiddete dayanır dediniz. Ama doğru söyledin de devlet doğru etti. Çadır belli bir şiddete dayanır. Belli bir güce. Ýöne şu çadyry belli bir güýje, has ýokary güýje daýandyrmak üçin, ýaňky şol çadyryň temelini, zeminini, zeminde ulanjak bolan metallary, metal demirleri has kaliteli hem ýokary derejeli, ýokary derejeli demirlerden goýup, beton arasyna goýup ulananyňda, şol näçe dereje güýje daýanyp biljekligine özüň hem gözüň ýetip biler. Bäş gat bolsun, on gat bolsun bina tapawudy ýok. Şo binanyň asyl temelinde ulanylan demirler, binanyň on gatyny, ähli ýerini göterip aýakda tutjak şo asyl temeldir. Temeliň hem içinde ulanylýan şol belli ýokarly ölçeglerde bolan özüne standart görnüşinde bolan demirlerdir. Ýagny bu syýasatyň içinde belli bir standart syýasy hereketleri ulanmasa veya syýasy hereketler şu syýasatyň içinde tutman kalitesiz bir syýasat içeri getirip sokmaga synanyşarsak biziň onda ýaňky e, Ragybyň aýdyşy ýaly e, biziň bu syýasatçylardan e, diňe bir diktator däl dogry aýtdy traktorçy motorçy hem bolmaz. Motorçy hem bolmaz. Ony men dogry aýdýan. Dogram aýtdyň owa. Taňry ýalkasyn aýdanyňa. Ýöne biziň asly özümiz özümizden gerek. Ene men ýa Peki devam edeyim. Evet, Rozubaýyň bağlantysynda bir sıkıntı var. Evet, Rozubay Hanım e, devam edeyim o zaman. E, Bey devam et. Tamam. Çözüm. İnsanlar çözümü soruyorlar. Çözüm şudur. Evet, Karacaoğlan da sordu. Çözümü atalar en başında söylemiş. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biz sabretmeyi bilmeliyiz. Bakın Devlet Bey, diyelim ki şimdi ben Türkmenistan'daki gidişattan rahatsızım. Siz de rahatsızsınız. Diyelim ki ben ateistim, siz de Müslümansınız. Ama ülke bizim. Tamam mı? Ülke yanıyor. Ülke şimdi bir söz var Türklerde. Mahalle yanarken bilmem ne saçını tararmış. Ya işte. Şu an milletin yaptığı o. Mahalle yanıyor, millet saçını tarıyor. Yok, olmaz. Sabretmeyi bileceksin. Diyeceksin ki kardeşim senin siyasetin, dünya görüşün, dini görüşün gerçekten benim için çok ters. Hatta yaşam biçimin, her şeyin benim için çok ters. Ama bugün bugün ülke bir cehenneme döndü. Ama bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülkeye sahip çıkmamız gerekiyor. Kardeşim ben sana sabredeceğim. Sen de bana sabreder misin? Sen bu şekilde iştenlikle söylediğinde onun biraz yüreği varsa, o yüreğinde vatan bayrak sevgisi varsa der ki ya bu adam bana sabrediyorsa ben de buna sabredeceğim. Ben en başından beri her zaman söyledim ki siz bir araya gelin federatif bir şekilde bir çatı yani kendinizi lağvetmeyin. Yani işi gücü bırakmayın. Devam edin. DVT olarak kal. Deveci olarak kal. Muzafferova olarak, İklimov bilmem ne o kal böyle bu şekilde kal. Ama bir çatı içerisinde gel. Bir tanışın, bir konuşun, bir anlaşın. Hiçbiriniz canavar değilsiniz, iç keti pisik değilsiniz. Konuşabilirsiniz. Hayvan değilsiniz neticeden. Koca koca adamsınız. Yani yaşınızı başınıza almışsınız. Eğitimli insanlarsınız. Siz böyle kavga edip iftira edip yalan söylerseniz bu halk ne yapsın? Halk çalışan ekip görmek istiyor. Ekip yani meclis bu şekilde olur. Devlet başkanı siz kral da olsanız iyi vezirlere ihtiyacınız var. İyi komutanlara ihtiyacınız var. Yoksa kral olun. Bütün dünyada sizin devletiniz olsun. Anlamsız. Sağlam vezirlere, sağlam valilere ihtiyacınız var. Kafası çalışan danışmanlara ihtiyacınız var. Senin kafan da çalışsa, elin de çalışsa tek başına hiçbir şey yapamazsın. Tek başına güçlü olan sadece Allah'tır. Biz size yaratılmış bireyleriz. Ama her birimizin bir yeteneği, bir kabiliyeti, becerisi var. O zaman devlet gelecek bir iş yapacak, Rozubay gelecek bir iş yapacak, İlbeyi gelecek bir iş yapacak. Sonra bunların her bir işi bir toplandığında buradan çıkacak ki Türkistan palavı. Birisi birinci, birisi yağı, birisi tuzunu, birisi e, soğanını, piyazını, döşünü getirecek, etini getirecek. Sonra bunları bir arada pişirdiğinde ve ağır ağır piştiğinde olacak sana Türkmen pilavı. Bundan yiyeceksin, nasipleneceksin, karnını doyuracaksın, besleneceksin. Bu örnekleri de Devlet Bayhan'dan öğrendim. O böyle mutfak üzerinden örnekler vermeyi seviyor. Halk bu şekilde anlıyor diye. Yani biz bir araya gelmeliyiz. Çözüm bu. Çözüm sabır. İftira atmadan evvel, yalan söylemeden evvel gideceksin o adamı bir tanıyacaksın. Ondan sonra o e, iftiracı Rövşan gibi olursun, rezil olursun. O yüzden iftira etmeyeceksin. Kimseye yalan söylemeyeceksin, sabredeceksin, tanıyacaksın. Ve ülken için çalışacaksın. Ortak amaç neyse, ortak amaç, ortak payda. Hedef ne? Ortak hedef ne? Bu ortak hedef için çalışacaksın. Ama kendi değerlerini ya da kendi ideolojini yitirmeyeceksin. Türkiye'de insanların birçoğu yaşıyor. İşte çeşitli partiler ittifak olabiliyor. Amaç ne? Meclise girmek, meclise vekil olmak. Sen de bu şekilde yapacaksın. Bir araya geleceksin. Peki bunu yapabilmek için ne gerek? Bunu yapabilmek için kafası çalışan 3-5 insanın bir araya gelmesi gerek. E, kafası çalışan çok fazla insan var. O zaman birilerinin bir adım atması gerekir. Örnek veriyorum. Murat Kurbanov, Muhammed Deveci, Narcan Muzafferova bu üçü bir araya geldi mi geldi. Demek ki insanlar bir araya gelebiliyor. Bir şeyler yapıyorlar mı? Neticeden konuşuyorlar. Konuşmaya da bilirlerdi. O Narcan Muzafferova çocuğuyla da ilgilenebilirdi. Yemek yapayım, komşuyla şey edeyim, çay olsun, gezeyim, tozayım, dolaşım da diyebilirdi. Ama yapmıyor. Doğru veya yanlış, iyi veya kötü bir şekilde konuşuyor. Muhammed Deveci de bu şekilde yapmaya çalışıyor ama onun bir yıl önceki e, videolarının e, bir yıl önceki videolarıyla bugünkü videoları arasında dağlar kadar fark olduğunu da onun izleyicileri söylüyor bana. E, Murat Kurbanov da işte birkaç ay içerisinde yapabildikleri ortadadır. Yıllardır Avrupa'da yaşayan insanlar ama kampanya tutmadı. Tutmadı diye bunun suçlusu Murat Kurbanov da değildir. Günah keçisi de değildir. Bir tarafta Sapar İklim, Halmurat Söyünov. Bunlar bizim düşmanımız değildir. Bunlar Türkmenlerin de Türkmenistanların da düşmanı değildir. Ama bunların bir fikriyatı var, bunların ayrı bir fikriyatı var. Bir araya gelip çalışabilirler ama ortada aslında hiçbir şey yok. Bunlar hala ancak konuşuyorlar. Yapılan bir şey yok ortada. Daha farklı şeyler yapılabilirdi. Ele gelen bir fırsat vardı, o fırsatı kaçırdılar. Şimdi zamanla olacak olan bir şey. Yani bu artık zamana yayıldı. 3 yıl, 5 yıl. Ben size de söyledim. Karacaoğlan'la da konuşmuştum. Birkaç kişiyle de konuşmuştum. Şimdi bu süreç uzadı. Yani hızlı bir şekilde bir yıl içerisinde kesin bir sonuç olabilirdi. Kırgızistan'da örnek, Belarus'taki gibi veya Rusya'daki eylemler gibi. Ya Rusya'da bile adamlar korkmuyor Putin'den eylem yapıyor da Türkmenistanlılar ne ya biraz da Allah'tan korkun. Geçtim korkuyu yani evladını sev. Bütün Türkmen çocuklar sizin evladınız. Ya biz burada Türkmen Türkmen diyoruz ama o Türkmenistan'ın içerisinde yaşayan Rus da, Özbek de, Tatarı da yani her bir şeyi o Türkmenistanların tamamı senin evladın. Onların tamamı senin komşun. Tanımana gerek yok. Adını bilmene gerek yok. Onlar senin ailen. Çünkü niye? Buna biz diyoruz ki hemvatan, yurttaş, vatandaş. Sevmek zorundasın. O olmazsa sen de yoksun. Siz olmazsanız Türkmenistan yok. Olaya bu gözden bakacaksın. O yüzden vatan sevgisi çok önemli. Çözüm birlikte beraberce iş yapabilmek, akıllı, mantıklı insanların da öne çıkabilmesi, bir şeyler yapabilmesi. Halk bunun ölçüsünü kendisi versin. Bana soruyorlar kimi dinleyeyim? Ya kimi dinleyeceğini kararını verecek olan sensin, ben değilim. Kiminle konuşacağını, kiminle evleneceğini, kiminle yürüyeceğini sana ben mi söyledim? Kimi dinleyeceğini de kararını sen ver. Kimin doğru, kimin yanlış konuştuğunu sen anlayamıyor musun? Anlayabilirsin, analiz edebilirsin. Ama bu insanlara bunu göstermemişler. E şimdi bunu öğrenebilirsiniz. Hani artık geride durmayın. Pasif yani milletin kıçını temizlemek için yaratılmamıştır bu halk. Millete hizmet için yaratılmadı bu halk. Yani e, başka memleketlerde kaybolmak için yaratılmadı Türkmen halkı. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Bu ülke kimin? Bu ülke Berdimuhamedov'un da değil, Niyazov'a da kalmadı. Ondan öncekilere de kalmadı. Stalin'e de kalmadı, Lenin'e de kalmadı. Bu ülke halkın, bu bu topraklarda yaşayan herkesin, Türkmenistan'a vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkesin, Türkmenistan'a gönül bağı ile bağlı olan, Türkmenistan'ın, Türkiye'nin, Özbekistan'ın vesaire kendi ülkesini düşünen, bütün o topraklarda yaşayan veya o topraklara tarihi veya gönül bağı ile bağlı olan herkesin toprağıdır. Biz Türkler, sadece Türkmenler için değil, aynısı Türk'te de var. Doktora gidiyoruz, böyle el pençe divan duruyoruz. Alimin karşısına gidiyoruz, el pençe divan duruyoruz. Öğretmenin karşısına gidiyoruz, el pençe divan. Devlet dairesine gidiyoruz, el pençe divan. Ama o öğretmen de, doktor da, avukat da, polis de, asker de, bütün devlet dairesi de bize hizmet için var. Eğer hizmet etmiyorsa çeksin gitsin, yapmasın bu işi. Şimdi siz fırına gidiyorsunuz, ekmek alıyorsunuz. Fırıncı size ekmek vermezse veya kaliteli ekmek vermezse, o fırıncının ekmeğinin içinden çöp çıkarsa, kıl çıkarsa, pislik çıkarsa, yani fırıncı işini doğru yapmazsa siz gidersiniz başka bir fırıncıyı tercih edersiniz. O zaman devlet başkanı da böyledir. Devlet başkanı işini iyi yapmazsa başka birisi yerine gelmelidir. Ama devlet başkanı adına medeni ülkelerdeki gibi başkan ya da prezident deyip kral oluyorsa, kendisini firavun gibi görüyorsa, küçük bir tanrı gibi görüyorsa, o koltuktan kalkmak istemiyorsa demek ki altını kirletmiştir ki bir başkası onun e, sıçtığı pisliği görmesin diye. Ama kardeşim yeter nereye kadar kalacaksın? Ölene kadar bu kalsa sonra bunun oğlu gelse bu işler olmaz. Medeni ülkelerde 4-5 yılda bir gelirsin, hizmet yaparsın, insanlar senin hizmetini görür, bir daha seçerler. Bu kadardır. Bunun olabilmesi gerekiyor. Bu ülke insanların şunu bilmesi gerekiyor. Nereye kadar korkacaklar? Bu ülke onların zaten. Yani hırsızlara bırakmasınlar. Alçak insanlara bırakmasınlar. Bu ülke kendilerinin. Bu onların tapulu malı, vatanı, yani namusu, arı. Bu yüzden bu adamdan korkmalarına gerek yok. Ama şimdi bir diğer soru var. Türkmenler eve dönerse bu onlar için tehlikeli mi? Türkmenler eğer ki birbirlerini tutmazlarsa, tek başına hareket ederlerse hepsini alırlar. Şimdi ben size bir e, hikaye anlatmak istiyorum. Bu e, sarı öküz hikayesi. Sarı öküz hikayesi. Yani sarı öküz nedir? E, bir otlakta öküzler var. Aslan bir, bir grup aslan buraya geliyor. Ondan sonra işte e, öküzler bu aslana yaranabilmek için aralarından birini feda ediyorlar. Aslanlar bunları yiyorlar. Belli bir zaman sonra tekrar geliyorlar. Başka bir öküz istiyorlar. Öküzler onu da veriyor. Sonra aslan, aslan bakıyor ki ha bunlar her istediğimizde birilerini feda ediyorlar. Birilerini kurban ediyorlar. Tekrar gidiyorlar. Tekrar gidiyorlar. Sürüde neredeyse öküz kalmıyor. O yüzden siz birbirinizi tutmak zorundasınız. Şimdi bir tane damla, bir tane yağmur damlası çok dikkate alınmaz. Bir tane damla. Damla. Ama yoğun bir şekilde yağış olursa sel olup götürür. O selin karşısında da kimse durmuyor. O selin karşısında, o selin karşısında sizin en güçlü silahlarınız da olsa işlemiyor. En kuvvetli ordunuz da olsa işlemiyor. O zaman Türkmeni bir yağmur damlası, bir su damlası yapmayacaksınız. Bir yağış olacak, sel olacak, sel. Önüne kattığını götürecek. Kim gibi? Amuderya gibi, Ceyhun gibi. Önüne kattığını silip süpürecek. Böyle olması gerekir. Ama Türkmen damla damla kalırsa, birisi bir telden, birisi başka bir telden olursa ve Türkmen birbirine sahip çıkmazsa o zaman bu yağmur damlalarının hepsi kurak topraklara düşer, buhar olup gider, kaybolup gider. Sonra dersiniz ki ya bu Osmaniye'de dernek kuran e, Ömrü Uzak ne oldu? Yaşıyor mu? Öldü mü? O zaman bunu sorarsınız. O yüzden bugün o e, Ömrü Uzak Kuliyev mi? Doğru söyledim mi adını? Omar Kulyýew, Omar Kulyýew. Bu çocuğun akıbetini bilmiyorsa Türkmenler, onun sorumluluğu, onun vebali, onun günahı bütün Türkmenlerin e, vebalidir. Dolayısıyla bugün birbirinizi tutmak zorundasınız. Bugün herkes birbirini tutmak zorunda. Çözüm bu. Çözüm bu. Çözüm dayanışma, çözüm birlik, beraberlik, birlikte çalışmak. Sonra İlbeyi e, bir dakikanı rica ediyorum. Şimdi yorumlarda bir tartışma gidiyor. İşte burada izleyicilerimiz kendi aralarında tartışıyor. Ya bu sadece burada değil yani normal e, sosyal medyada da e, var ola gelen bir tartışma. İşte diyor ki birisi e, Muhammed Deveci e, harekete geçti, organize etti. Onun sayesinde protestolar başladı. Ama e, yurt dışındaki böyle e, kıpırdanmak isteyenleri esas bunların gözünü açan bunlar kördü. Bak e, az önceki belirttiğin olay gibi hani bu halk şöyledir böyledir gibi bir yaklaşım gibi bu da. En azından öyle duyuluyor. Hani halk kördü bunların gözünü e, Sapar Ağa'yla e, Halmurat Ağa açtı diye. E, böyle e, değişik değişik söylemler var. Bununla ilgili sen ne düşünüyorsun? Ya bu iki şurada arkadaşlar şu anda tartışıyorlar. Yani bir türlü bir şeye gelemediler. Ben barıştırmaya, ortayı bulmaya e, çalıştım ama olmuyor. Diyor ki işte illa onun dediğini kabul edeceğiz. E, sonuç Evet arkadaşlar. Böyle olursa böyle olursa enselerine vuran da çok olur. Ee, onları kullanan da çok olur. Böyle olduğu sürece e, başarıya ulaşamazlar. E, kavgalar bitmez. E, ülke cehenneme döner. Yaşadıkları yer cehenneme döner. Birbirlerini anlamak zorundalar. E, bunu hala kişiselleştiriyorlar. Yani tek bir kişiye mal ediyorlar. Muhammed Deveci Türkmen midir? Bir saniye. Muhammed Deveci Türkmen midir? Muhammed Deveci Türkmen ise Türkmenler için çalışmıştır. Narcan Hanım da, Sapar Bey de, Halmurat Bey de, Çemenöre de bunların her birinin yapmış olduğu iş Türkmenin hanesine yazılır. O yapmış, bu yapmış. Bunun için erken. Yani Türkmenistan normal bir ülke olmuş olsaydı, bunlar da seçimlere giden partiler olmuş olsalardı o zaman bunu konuşsalardı mantıklıydı. Ama şu an mantıksız. Yapmış oldukları şey kısır döngü. Yani bu böyle devam eder. Tamam mı? Bunun sonu yok. Buradan çıkamazsın. Döner kavşak bu. Döner döner durursun. Bir şey evet, şimdi Nasti Hanım da diyor ki e, Allah açtı diyor bu halkın gözünü. Şimdi bu Türkmen devletinin İstanbul'da e, vefat etmiş vatandaşlarına sahip çıkmaması, sonra Türkmenistan'da yaşanan e, tebi, tabii felaketlerin, tebii betbagtçylyklaryň e, şondan ejir çekenlere döwlet eýe çykmady. Bu hemme zat bir-birini täsir edýär. Hä, bul işde Halmyrat agaň, Sapar agaň roly bolmadymy? Boldy. Hemmesiniň roly boldy. Ilbegi häki aýdan gürrüňlerinde-de diýdi. Bulaň hemmesi bir zynjyryň halkasy ýaly. Biziň hemmämiz bir halkyň wekili. Biz şu jemgyýeti biz döredýäs. Şoň üçin hemme zat bir-birinden täsirlenýär. Ýöne biziň ýalňyşýan ýerimiz şu. Bir adam öňe çyksa ýa bir adam bir gulaga ýakymly bir zat aýtsa derrew şony putlaşdyrýas. Ýa birnäçe sany put döretmek isleýäs çokunmak üçin özümize. Gerek ýok. Gerek ýok. Biz Sapar agany gowy tanaýas, Halmyrat agany gowy tanaýas. Olaram özüni putlaşdyrjak bolanok. Ýöne olar ýokka, olaň arkasyndan jedel döretjek bolup, ýa bilemok bir meseläni başga tarapa çekjek bolup, häzir bular ýaly nemä gerek ýok. Biz häzir bärde başga gürrüňler edýäs. Başga maksat bar bärde. Bärde agzybirlik bar. Yani e, meselesi bar bärde. Siz bolsa şol bolgusyz zady gaýtalap otyrsyňyz. Şimdi bence e, yorumlardaki tartışmalara e, çok da şey yapmanıza gerek yok. Ama e, bakın e, burada bir yorum var. Diyor ki hiçbiri açmadı Türkmenin gözünü. İşsizlik, parasızlık açtı Türkmenlerin gözünü. Bu doğru. Bu gerçekten doğru. E, çünkü bu tip hareketlerde ekonomi çok önemlidir. Ekonomi iyi olursa siz e, yani sürekli önünüzde bir yemek olursa, cebinizde para olursa o zaman e, sabredersiniz. Mesela erkekler beni çok rahat bir şekilde anlayacaktır. Babalar beni çok rahat bir şekilde anlayacaktır. Sizin cüzdanınızda para varsa, bir şekilde maaş alıyorsanız, bir şekilde ailenizi geçindiriyorsanız siz usta başına, patronlara, şeflere sabrediyorsunuz. E, doğrudur abi, doğrudur abi diyorsun. E, efendim, evet efendim diyorsun, geçiyorsun gidiyorsun. Ama ne zaman ki sana verilen iş ağırlaşsa da sesini çıkartmıyorsun çünkü para veriyor. Seni ne kadar çok esse de sesini çıkartmıyorsun çünkü para veriyor. Bu parayı alıyorsun eve götürüyorsun. Karına, çoluğuna, çocuğuna evine götürüyorsun. Ama sen ne zaman aynı sıkıntıları yaşayıp aynı parayı kazanıp daha az yiyecek, içecek almaya başladığında, daha çok borçlandığında sinirlenmeye başlıyorsun, öfkelenmeye başlıyorsun. Hükümete karşı, patrona karşı, hayata karşı, herkese karşı. Evdeki kadın eve para ne kadar az gelirse birçoğu için söylüyorum bunu tabii ki. Bazıları gerçekten iyi günde de kötü günde de yan yanalar. Ee, kocasına karşı, ailesine karşı, çocuklarına karşı, kendisine karşı hareketleri değişiyor. Ekonomi önemli bir süreç. Ama dediğiniz gibi e, sahte alkollü içecekten zehirlenen Türkmenlerin cenazelerinin dahi ortada bırakılması ve Türkmenistan'da gerçekleşen doğal afetler sonrası halka yardımın ulaşmaması ve bu korona salgınının da bunun üzerine tuz biber olması aynı zamanda Türkiye'de de e, doların ve euronun değer kaybetmesi e, ve Türkmenistan'da da insanların para bulamaması, aş bulamaması, ATM'lerin boş olması, işte e, temel ihtiyaç maddeleri için dahi kuyruklara girmeleri ve bu kuyruklarda kavga e, yaşanmaları e, halkı e, bir şekilde mücadele etmeye teşvik etti. Ama henüz bunlar yeterli değil demek ki. Çünkü bir şekilde Türkiye'dekiler, Rusya'dakiler Türk, Türkiye'de mesela üstüne başına almıyor. Çoğu öğle yemeği yemiyor ya da kahvaltı yapmıyor ya da hiç kahvaltı da yapmıyor. Öğle yemeği de yemiyor, akşam yemeğiyle geçiştiriyorlar. Veya sabahları sadece ekmek, çörek, yağlı ekmek üzerine şeker döküp yiyorlar. Türkmenistan'daki adam bunu bilmiyor. Bu adam aç. Üstüne başına almamış. Ayakkabısı delik mi? Pantolonu delik mi? Affedersin kıçında donu var mı yok mu? Türkmenistan'daki bunu bilmiyor. Bu parasını arttırıyor. Anasına gönderiyor, babasına gönderiyor, karısına gönderiyor, kocasına, çoluğuna, çocuğuna gönderiyor. Bu gidip yani Türkiye'de yaşayan bu Türkmenistanlı gidip bir lokantada yemek yemiş mi Türkmenistan'dakinin bundan haberi yok. Sinemaya mı gitmiş, tiyatroya mı gitmiş, üstüne bir e, gocuk mont mu almış bunu bilmiyor. Türkmenistan'daki şey Türkiye'deki Türkmenler zaten Türkmenistanlı sığıntı gibi yaşıyor. Başkasının evinde yaşıyor. Ondan sonra işte başkasının artıklarını yiyor içiyor. E, gecesi yok gündüzü yok. Adam yani karısına yaptıramadığı işi burada hasta anasına veya babasına yap, e, bakmak için tutmuş olduğu bu Türkmenistanlıya yaptırıyor. Yani Türkmenistanlı Türkiye'de köle gibi yaşıyor ama tutuyor bu kazandığını Türkmenistan'a gönderiyor. Bu yüzden Türkmenistan'daki de Türkiye'dekinin halini bilmiyor. Onu sen onu sürekli besliyorsun. Doyurduğun için bu adam Türkmenistan'dakinin tuzu kuru. Bir şekilde geliyor. O bir şekilde yolu buluyor. Çalışmıyor. Alın teri dökmüyor. Yani zaten iş yok ortada. Dışarıdan para geliyor. Türkmenistan'ın beyni olsa yani yönetimdeki adamların beyni olsa dışarıdan gelen parayı kolaylaştırırlar. Turizmi kolaylaştırırlar. Daha fazla paranın Şimdi, girmesini sağlarlar. Ama kafa çalışmıyor adamlarda. Salaklar. Emil Bey, e, müsaadeni istiyorum. Buyurun. Şimdi e, bir şey sormak istiyorum. Şöyle bir olay var. Bazen çok konuşuluyor. E, diyorlar ki e, işte filancaları konuştu, filancaları gündeme getirdi, filancalar şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan. E, şimdi burada Türkmen halky, türkmen dinleýjileri janly şahit. Bak, burda Rozybaý bar. Rozybaýyň bu gün burda bolmasynyň bir önemli nedeni bar. Şimdi ben ana ekrana Rozybaýy alacam. Rozybaý, e, Il beýin de dediği gibi, Türkmenistanda e, ýaşanan problemleri, insanlyk fajiasyny, a betbagtçylyklary, kynçylyklary, türkmen halkynyň e, gözünden ýaşyň deregine ganyň akdyrylýandygyny, adamlara nähili zulum edilýändigini, adamlaň nähili nähak ýere basylýandygyny, ýitirim edilýändigini, adamlarda hak diýlen zadyň galmandygyny, Türkmenistanda adam hukuklarynyň düýbünden köki bilen ýok edilenini, onnoň adamlaň öz arasyndaky pyssy-pujurlyklaryny, wezipelerini nähili edip haram niýeti üçin ulanýanyny, Onnoň daşary ýurtdakylaň başdan geçirýän kynçylyklaryny seret. Seň bilen bile ikimiz 2012-nji ýyldan 2019-njy ýyla çenli Azatlyk Radiosynda berdikmi, bermedikmi? Rozybaý. Döwlet biz muny Seň özüň 2009-njy ýyldan başlap tä şol 2019-a çenli şu ýagdaýlar bilen meşgullandyň. Türkmenleň başdan geçirýän şu kynçylyklaryny biz Azatlyk Radiosynda gün tertibine getiremizde, şu gomparýan, ýorum ýazan kişi bolup, kommentariýa ýazan kişi bolan bolup, bilýänsirän kişi bolan bolup, ýok halkyň adyndan çykyş edýän kişisirän bolup, men halk diýip gomparýanlar şo wagt bize näme diýerdi? Gül ýaly ýurdumyz bar. Siz biziň ýurdumyzy garalaýaňyz Azatlyk Radiosynda. Siz Amerikanyň dönükleri diýýärdi şul adamlar. Biz şo wagt näme diýýärdik? Nargizam aýtdy, Erkin Ses kanalynda Dünýä Türkmenleri gepleşigine myhman bolanda Döwlet diýdi. Mundan 20 näçe ýyl owal aýdýan zatlarymyz diýdi, ine şu wagt etjek bolýar bular diýdi. Biz şo zatlary öň aýdypdyk diýdi. Şo wagt biz näme diýdik adamlara? Biz diýdik, biz hiç kimi tankyt edemizok. Biz durmuşdaky hakykatlary, bolup duran zatlary diňe gün tertibine getirýäs. Biz hakykaty saňa görkezýäs. Men şonda ýorum ýapýadymmy? Şonda bir baha berýädimmi, analiz edýädimmi? Ýok. Azatlyk Radiosynyň formatynda, ýaýyn syýasatynda, media syýasatynda Ýorgut, ýorum ýapmak, analiz bermek ýok olar ýaly zat. Olar ýaly zadam ýok. Ýöne şonda edil şu günki gün hamala aktiwist ýaly ýa özüni oppozisiýa ýaly çykyş eden bolup onda-munda kommentariýa ýazýanlar şo wagt bize watan dönügi diýýärdi. Ýalanmy Rozybaý? Saňa maňa watan dönügi diýýärdi. Men men meseleleri gün tertibine getirýänler. Meseleler şo wagtdan başlady. Ine, pylany oýardy, pylany gözüni açdy, pylany şuny etdi, muny etdi. Şol pylany diýen adamlaryňyz şo wagt Azatlyk Radiosynda gün tertibine getirilen halkyň problemalaryny golladymy? Golladymy? Gollaýadymy? Şol halkyň problemalary gün tertibine getirilen gepleşikleri ýaýradýadymy? Ýaýradanokdy. Hawa. Hawa, onnoň indi şolar zähmet çekdi. Hawa, olar zähmet çeken bolsa, olar zähmet çeken bolsa, olar şol eden bolsa, hakykatdanam netije nirde? Netije. Bir iş bar bolsa, onuň netijesi bolýar-a. Netijesi ýok, hiç ortada netije ýok bolsa, onda diýmek işem ýok. Näme diýýär türkmenler? Bitmedik ýowşanyň düýbünde diýýär, dogmadyk towşan diýýär. Arzuw äleminde gezýäňiz. Rozybaý söz sende. Men bir zat mysal getireýin Döwlet. Men şu Türkmenistanda kän edil häzir ýaňky aýdyşyň ýaly şu halkyň hak hukugy üçin demokratik düşünjeleri üçin şu hökümet bilen garşylaşmaga başlan döwrümde Men şol Aşgabatda, adyny agzap oturjak däl, Aşgabatda şu uniwersitetde bir professor bilen gürrüňdeş boldum-da, şol özi şol döwürler hem hormatly dynç alşa çykan, hemem şol döwürlerde kadr ýetmezçiligi sebäpli sowetçik höküminde, ýagny maslahat beriji höküminde uniwersitetde bu şol ok nä talyplara näme berýärdi, sapak berýärdi-de, mugallymlar ondan daşary mugallymlar bilen bilelikde. Soň şonda men şu Aşgabatda şo professor bilen e, gürrüňdeş bolanymda men professor maňa aýtdy-da sen diýdi e, özüň nireli sen diýip ozal meň nireligimi sorady. Lebaply diýdim. Soň şular ýaly özara gürrüň alşyk zat edende. Ýaňky şu özara gürrüňleşigimizde bir-birimize garşylyklaýyn sorag berip ugradyk. Ýaňky biziň şo soraglarymyz birden-bire bir awtomatik şekilde, ýagny awtomatik görnüşinde ýaňky bu syýasatyň içerisine girmäge başlady. Ýagny meniň hem bir ýokary derejeli bir hünärim ýok, ýa men bir ýokary dereje bir wezipeli adamam däl, ýa meniň bir ýokary derejeli bir diplomymam ýok. Men ol döwürde ol korrupsiýalanan, korrupsiýa tamamen düýbi bilen batan bir döwletde men ýokary derejeli bir hünär almak üçin, diplom almak üçin o döwürde meniň elimde şansymam ýokdy, ýagny men tutubam bilmedim o döwürde özüm elimde bir nämem, ekonomik ýagdaýdan, maşgala ýagdaýym sebäpli. Şonda-da meniň beýnimdeki düşünjem, syýasy düşünjelerim, görüşlerim we şol döwür hökümetde ýöredilip oturan syýasy režimleri Şo professor bilen bir gürrüňdeşlik geçirende professor maňa aýtdy, sen e, sen diýdi, bir özüňi diýdi, bir ýokary okuw jaýlarynyň bir ýerlerine bir synaşdyrsaň nähili bolar diýdi. Soň men men diýdim-de, ýoldaş mugallym diýdim, men synaşdym diýdim, emma diýdim, owa. Synanyşanym bilen diýdim, jübim boş bolansoň diýdim, hiç kim kabul etmedi diýdim. Soň şonda ýüzüme seredip güldi meniň. Ýüzüme seredip güldi-de, dogry aýtdyň diýdi, oglum diýdi maňa. Dogry aýtdyň diýdi. Häzirki döwürde diýdi, bul dowam edip duran režimde diýdi, bu dowam edip duran hökümetde diýdi, bu diktator režimine diýe, muňa esas bilýän adam gerek däl diýdi. Bilmeýän adam gerek diýdi. Diktatoryň diýdi, asyl amajy diýdi, ýagny asyl maksady diýdi. Ýagny göreni ortadan galdyrmak, bilenem ýok etmek diýdi. Şo professor aýtdy maňa. Özi ozal Moskwada iş Moskwada oka o nämeden ondan soň bärik gelen ekeni. Soň şonda men şo mahal ýene şo edil şolar ýaly nämede ugradym welin soň maňa şonda aýtdy. Meniň şu düşünjelerim şonuň bilen e, birazjyk deň gelip başlansoň maňa aýtdy-da men diýdi häzir şu uniwersitetde diýdi şu fakultetde näçe okuwça diýdi sapak berýän diýdi-de. Hatda şol özümden aşaky mugallymlara-da diýdi dopolinitelny şeýle maslahatlar berýän diýdi. Şularyň hiç biriniň düşünjesi seniň düşünjeň bilen deň gelen ýok diýýär-de. O seniň bilen häzir ikimiziň gürrüň edişimiz diýýär-de, gürleşişimiz döwletiň syýasatynyň geljegiň, halkyň geljegi näme boljagy barada garaňky dünýäligini sen eýýäm şu mahaldan özüň hiç bir zada bir eýe bolmazdan eýýäm seniň düşünjeň şuňa gözüň ýetip dur, gözýetimiň seniň eýýäm öňüňde belli bolup dur diýýär-de. Emma bularyň gözi ýeten ýok şoňa diýip-de. Soňam diýdi, Bu ülke diýdi, eger bul okuw, bu syýasatdan düşünmeýän bul häzirki talyplar diýer, biziň okadyp duran häzirki talyplarymyz diýer-de, eger şeýle bir derejede diýer, döwleti ýöretmek maksat edinseler, bular geljekki bir hünärmenler we ýa bu ülkede geljekki bir syýasatçylar bolup, şu döwletiň jogapkär wezipesine gelýän bir wezipeli adam boljak bolsa diýdi, bu ülke diýdi, hökmany suratda diýdi, bir adamyň şahsyýet kultuna gulluk etmekden başga zady başarmaz diýdi. Şol döwürde aýdypdy. Bulam baryp, indi men saňa aýdyn, 90 altynjy ýylda, 96-njy ýylda aýdypdy maňa. 96-njy ýylda, Nyýazow döwründe. Aýdyşy ýalam, şol professoryň aýdyşy ýalam hakykatdan hem häzir şol adamlar şol edil biziň ýaňky belläp geçişimiz ýaly diňe bir adamyň şahsyýet kultuna diňe bir wezipeliler däl, biziň indi artyk halkam eýýäm ýaňky şu aýdyşyň ýaly bir belli bir gysymy ýaňky şol bir adamyň şahsyýet kultuna el çarpyp gulluk etmekden başga zada ýaranok. Bu bir. Iki, indi men haçanda ýurtda şular ýaly e, derejä başlanymda e, meniň özümi hatda şol e, mugallymyň özem öňem aýdyp, eger sen bular ýaly düşünjeler bilen käbir ýerlerde çykyş edersen, gerek bolsa seniň özüň hem günäkärlejek bolup garalarlar diýe. Owa. Oglum dä dogrusyny aýdan diýe, 9 öý ýerden kowarlar diýipdirler diýe, owa. Saňa garşy her hil oýnam edip biler bu hökümet diýe. Ýöne diýe, Maňa şonda aýdypdy, ýöne diýýär, hakykat her zaman seniň ýeňişiň bolar diýýärdi. Her zaman seniň ýanyňda bolar diýýärdi. Saňa on adam nädogry düşüner, üç adam dogry düşüner. Emma üç adam dogry düşüner, emma birazajyk wagt geçer. On adam hemem ýalňyş düşüner, saňa garşy bolar diýipdi. Aýdyşy ýalam, men şu Türkmenistanda eýýäm 2009-dan başlan döwrümden şu Türkmenistan azatlykda başlan döwründe meni şol döwür öz ýaşaýan obamda, öz ýaşaýan çägimde bile meni watan dönügi edip iliň arasynda tanatmaga elinden gelenini synanyşdylar. Ony edenem şu ýerli wezipeli ýolbaşçylaryň özleri. Emma işçi halk, işçi halk, biziň öz halkymyz, öz obamyzyň ýaşaýjylary we ýa meni tanan adamlar meniň nähili derejä, nähili düşünjä eýeligimi bilýär. Emma olaryň meni şeýdip tanatmak üçin halkyň içinde şeýle bir agitasiýa, propaganda ýöretdiler bara. Men prosto dogrusyny aýtsam ýer ýarylsa ýere girmä girmek ýaly derejä geldim ýany. Emma şondan soňam, şondan soňam men Türkmenistandan çykyp ýene bak men şo döwürem Türkmenistanda eken hiç kimden gorkmadan hiç bir zada boýun bolmadan hiç bir wezipeni bir garşylyklaýyn özüme sowgat höküminde kabul etmedim bürokrat režimden. Öz adym, öz familiýam bilen dik-dik ýüz-ýüze geldim. Ondan soňam Türkiýä gelenimizden soňam ýene sen bilýäň, men ýene şol öňki ýaly öz adym, öz familiýam bilen çykyş etdim. 2019-a çenli. Ýalan bolsa ýene sen özüň aýdyp bilersiň Döwlet. Dogrumy ýokmy? Hiç gizlemedim. Sebäp çünki meniň esas e, janymyň e, parçasy ýa janymyň bölek bölejiklerinden goparyp aldylar aljaklaryny. Hawa. Men olara garşy öňden ahyra şol sistema garşy hereketim bar. Şo döwletde erkin demokratiýany döretmek üçin öňden ahyra men e, başymy orta goýup, e, ýani kellämi etegime alyp orta çykan adam. O men şondan agyr, şondan bärem söweş edip ýörün, hereket edip syýasy derejede islendik bir daşary e, habar beriş serişdesi bilen hem habarlaşyp, maglumatlaşyp bilýän. Ýöne meniň düşünmedik ýerim şu Türkiýä gelenimizde bile bize şu maha şu Türkiýede şu e, şu, e, nämeden-de ýaňky seň aýdyşyň ýaly şu ýerde-de ýaňky şu gül ýaly watanymyz bar. O näme isleýäňiz siz? Siz watan dönügi, watan haýyny, sizler owa e, Amerikanyň owa satlyk itleri diýen adamlar Şo satlyk itler diýen adamlar käbirleri men hatda şu Stambuldaken ýüzüme baryp meniň aýdan şol adamlaryň özleri bir seretdim protesto üçin sosial mediada aýlanyp ýörler protesto üçin. Indi men bulara näme diýmem gerek indi? Ene buýur aýt indi. Hiç adam bize döwründe O biz döwründe şular üçin jan alyp jan berdik. Sebäbi biz ýaňky Ragybyň aýdyşy ýaly sary öküziň iň soňunda öküziň iň soňky syra özüne nobat özüne gelişi ýaly oba. Bularyňam nobat iň indi özlerine geldi, janyndan geçdi, süňňüne ýetdi. Etinden geçdi, süňňüne ýetdi welin indi görseň protest edip ýörler. Indi näme diýjek biz bulara? Hany biziň aýdanymyz şu şonça ýyl mundan öň aýdanlarymyz ene orta gelip çykdy. Indi ýene şonda-da häzirkiler nämemiş, häzirkileriň özleri hiç zat etmedik ýaly akja kaşyk öňden bu işe baş baş uranlar gara kaşyk ýaly bir kenarda çekilip duran höküminde bizi görkezmäge synanyşyk edýärler döwlet. Hawa, şu wagta çenli nirdediň diýýär-de. Şu wagta çenli edilen zatlary bilmeýän bolsaň, ýa şoňa göz ýetirip bilmeýän bolsaň, ýa aň-düşünjäň şoňa ýetmeýän bolsa, şu wagta çenli ullakan işler bitiren Abdykulyýew bolsun ýa beýleki tanymal syýasatçylar, öňdebaryjylar, intelligensiýaň wekilleri şolar günäkärmi? Gaty geň-dä bara. Bular näme indi, bular näme diýmek diýä. Hawa, käbir tomaşaçylarymyz soňundan goşulansoň kän zatlara düşünenok. Yunus Bey burada demiş ki, İl Bey, bu kadar zaman konuşuyorsunuz, anlatıyorsunuz, bir faydaly sonuç var mı demiş Yunus Bey. Son gelen o üç, son gelen o üç tanesi e, bizlere daima e, iftira atan e, gruptan geliyorlar. O Yunus e, mu? Hatta, e, Yunus olsun, Hatice olsun, o son yazan. O mesela Hatice Akyüz e, birkaç yerde benim için şey yazmıştı. FETÖ'cü köpek. Ondan sonra onu dinlemeyin, o alçağı dinlemeyin diye yazıyordu. İşte bu Rövşen'in e, programını dinleyenlerden. Bu üçü e, zaten aynı anda geldiler. O yüzden çok fazla dikkat etmenize gerek yok. Bu Rövşen'in e, tayfasından. O adam bana iftira attı. Halbuki liseyi e, Türkmen Türk Koleji'nde okumuştu. Cemaatin yurdunda. Cemaatin e, üniversitesinde okudu. E, liseyi orada okudu. Sonra üniversiteye geldiğinde cemaatin yurtlarında kalmaya devam etti. Moğolistan'a gittiğinde cemaat yine e, bunlara iş verdi. Gülen cemaati mi dersiniz, tarikat dersiniz, hizmet dersiniz, FETÖ dersiniz her neyse. Ondan e, yapmış olduğum e, konuşmanın ses kaydı bende var. E, o ses kaydını bir ara e, yani yayınlayabilirim. Kendisi söylüyor zaten, kendisi açıklıyor. Buna rağmen e, benimle alakalı bir saate aşkın bir e, yayın yapıp e, burada bana FETÖ'cü METÖ'cü deyip durmuştu. Halbuki onunla ben aramıştım, konuşmuştum. Bana Almanya'da ne işim var diyor. Ben kardeşim evlenmişim, gelmişim buraya. Ondan sonra buranın e, oturumunu almışım. Ondan sonra pasaportum var, e, kimliğim var. Ben burada yaşıyorum yıllardan beri. Zaten ben burada evlendim içtim yani. Ama o bilmediği halde yok birileri tarafından fonlanıyormuşum. Almanya ayrı, Amerika ayrı veriyormuş. Vay FETÖ'cüymüşüm, vay İran'dan ayrı çalışmışım falan filan diyerekten e, bunları e, üzerimize salmıştı bu insanları. Onu oradan tanıyorum. Bu üçünü e, oradan tanıyorum. Bir, ee, bir söz hakkı istiyorum. Rica ediyorum. Yani bir dakika bu konuşmanla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Mähriban doganlar, eziz ildeşler, ine şu wagta çenli iki sagady geçdi, pikir alyşyk bar. Bärde žurnalistler öz e, tejribelerini e, halka ýetirip, e, halka kim nirden nähili peýdalanyp bilse, şony alar ýaly bärde özara tejribeler, analizler, synlar edilýär. Üçümizem biziň e, metbugat işgäri, üçümizem žurnalist. Şoň üçin meselä şeýle baha beriň. Şeýle bir hakykat bar. Netije, netije. Dogry dälmi? Biz netijä seredip bilýäs, düşünýäs. Bir zada düşünmek üçin netijä seretmeli. Dogry dälmi? Biri bir zat diýýän bolsa, biri bir zat gürleýän bolsa, tapawudy ýok. Töhmet atyp biler, gybat aýdyp biler. Şo aýdylýan zadyň zadyň netijesine serediň. Ynha, il begine garşy töhmet atyldy. Şol töhmet bilen il beginiň edýän işi deň gelýärmi? Sizde logika barmy, düşünje barmy, pikir barmy? Şeýdip seljeriň. Meňem iki dogup bir galanym däl. Ýöne men adamlary şeýdip tanaýan. Seljerip tanaýan. Köp adamam şeýdip seljerip tanaýan. Netijä seretmeli. Pylany pylan edipdir mundan 200 ýyl owal. Hawa, ata-babalarymyz aý dünýäni sarsdyrypdyr. Hawa, şoň näme peýdasy bar şu wagt saňa? Saňa bir peýdasy barmy şoň? Sen şolaň şol e, dünýä ýaň salan döwrüne bir kybapdaş, laýyk bir iş edýäňmi? Sen şolara mynasypmy şu wagt? Özüň şeýle hasap edýäňmi? İlbeý buyur. Yani bu insanlara ben hakkımı haram ediyorum. Allah da lanet etsin hepsine gerçekten. Beni tanımadan bu şekilde konuştular. Halbuki kendileri bunun okulunda kalmış, onlarla çalışmışlar yıllarca. E, iftira attılar. Bu cemaattir, AKP'dir bilmem ne bunlar onları ilgilendiren olanlar. Bu adam benimle alakalı 1 saat 40 dakikalık iftira videosu yaptı. O videoda dahi akıl mantıkla e, çelişen bir dünya şeyler vardı. Fakat buna rağmen yine de bir insanları inandırmış mıdır? İnandırmıştır. İşte e, benim için e, vatan haini falan filan e, terörist bilmem ne. Bu, benim için şöyle söyler. Afganistan'dan silahlı adamlar sokacak dediler. Diğeri de o e, evet. Saparov. Nerede bu silahlı adamlarım nerede benim? He? Ben terör örgütlerle çalışıyormuşum. Nerede? Ben o adama şunu söyledim. Telefonla da kaydımız var. Dedim ki kardeşim sen kaymakamlığa, valiliğe, il emniyet müdürlüğüne, ilçe emniyet müdürlüğüne, emniyet genel müdürlüğüne, jandarmaya, kara kuvvetleri komutanlığına, Adalet Bakanlığına, İçişleri Bakanlığına, Cumhurbaşkanlığına, CİMER'e sordun mu beni? Bunun suçu ne? Ne yapmış, ne etmiş? Sordun mu beni? Yok. Varsayım üzerine teröristsin sen diyor. İyi de hemşerim benim akrabalarım var, benim ailem var, benim anam var, benim babam var. Türkiye'de yaşıyorlar. Sen niye bilip bilmeden birilerini iftira atıyorsun? O yüzden Allah ona da lanet etsin. Hakkımı da haram ediyorum. Onu o destekleyen ondan sonra o Allah Murat Rahim'in e, kanalında e, yazan o üç tanesi aynı anda geldi. Anlatabiliyor muyum? Bir yerden görevlendirme gibi aynı anda geliyorlar. Ya. Bu tip adamlar. Çünkü zaten e, bu e, ne e, Maksat Bayramiç Saparov, Rövşen Bey, onun Rövşen Kılıçov, Allah Murat Rahim bu üçünün e, izleyici kitlesi zaten aynı. Destekçileri hemen hemen aynı insanlar zaten. Oradan hemen tak geldi. Çok da önemsenecek bir şey değil. Ama buradan sizin vasıtanızdan söylüyorum. Şimdi bana söylediler vatan haini terörist diye. Ben tekrar sizin vasıtanızdan söylüyorum. Kaymakamlıktan, valilikten, İl Emniyet Müdürlüğü'nden, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, Jandarmadan, Adalet Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan, Dışişleri Bakanlığı'ndan yazı alsınlar ve bunu yayınlasınlar. Bakalım ben hangi terör örgütünün üyesiymişim? Hangi suçtan ben ceza yemişim? Ben evliyim kardeşim. Ben diyor ki Almanya'daysan iyi de ben evlendim de geldim buraya. Benim oturumum var, kimliğim var, pasaportum var. Ha? Yani ve buna hala inanan insanlar var. İşte böyle insanlar olduğu için hiçbir şey olmuyor. Var. Çünkü tanımıyor, etmiyor, iftira atıyor. Halbuki ondan bir hafta önce kendisi yine beni Rövşen Kılıç'a aramıştı. Onun da ses kayıtları var. Bütün görüşmelerimizin ses kaydı var. Mesela onun bir adam var Serdar Bey. Onunla saatlerce konuşmuşuz. Onun da ses kayıtları var. Her gör onlarla yapmış olduğum her görüşmenin ses kaydı var bende. Herkesten. Eşeğini sağlam kazığa bağlayacaksın derler. Ben de öyle yapmışım. Hepsinin görüşmesini bende var. Klasörlemişim yani. Ee, evet bu süreçte iftira dolayısıyla o iftira videosu hala duruyor ve bununla alakalı dünya Türkmenlerine iftira attılar, Azerbaycan'a iftira attılar, Azerbaycan'ın mücadelesine iftira attılar. Hala onu destekliyorlar. Yani bu adamlar bu adamlar Azerbaycan'ı terörist, Türkiye'yi terörist, Türkmenleri terörist, Afganistan Türkmenlerini terörist olarak gören adamlar. Peki benim soruyorum, benim silahlı adamlarım nerede? O e, Maksat Saparov'a soruyorum. Benim silahlı adamlarım nerede? Rövşen de onu söylüyordu. Ben silahlı militanlarım Allah Murat da onları destekledi. Allah Murat da onların ağzıyla konuştu ya sonra. Tabii o ma- malum malum kanal dedi. Direkt adımızı vermeden. Yani buyursunlar iddiaları varsa konuşsunlar. Dolayısıyla yani e, Allah bütün yalancılara, e, iftiracılara lanet etsin ki zaten Allah yalancıları sevmiyor yani. Yalan söylemek günah bir iş. Lanetlenmiş bir iş. Yani e, bu tip adamlar bu tip adamlar olduğu sürece bu tip adamlar olduğu sürece e, bu sistem de değişmez. E, Türkmenlerde, millette bir gün yüzü görmez. Yani örneğin adam hiç yayını izleyemiyor izlememiş. Daha ilk gelir gelmez bu zamana kadar konuşuyorsunuz. Ne konuştunuz diyor. Halbuki bir sürü şey konuştuk burada. Bir sürü önemli meseleler, maslahatlar. Ha, tartışmalar yine bir kenarda kalsın. Dediğim gibi benim bu zamana kadar hiçbiri benim rakibim değil. Ben siyasi miyim? Yok, siyasi biri değilim. Ben meslek olarak gazeteciyim. Benim babam gazeteci, yazar. Beş tane, yedi tane Yok, kitabı var. Gerçekleri konuşmak bunlara niye dokunuyor? Yoksa bunlar da e, o gerçeklere şey mi, taraf mı yoksa? Yani şimdi biz halkın çektiği zulmü e, gündeme getiriyoruz. Bunu gündeme getirdiğimiz için veya halka yamuk yapan, e, halka yalan söyleyen veya söylediği şeyle yaptığı iş birbirine uyuşmayan e, durumları gündeme getiriyoruz. Millet hemen parlıyor, küsüyor. Benim aklıma geldi. Falan. Benim aklıma geldi. Örneğin e, Türkmenistan'ın doğusunda tufan olduğunda ben bunun haberini yaptım. Bunun videosu benim kanalımda var. Onlar bunu anlattı mı? Mesela Türkmenistan'da tufan oldu, şu oldu, bu oldu, bu kadar mazlum insan var. Bunu anlattı mı? Yok. Ee, Türkmenistan'da koronanın sansürlendiğine dair ben haber yapmışım. Türkmenistanlıların Türkiye'deki vizesiz e, hareket etme özgürlüklerini kısıtlandığına dair, Türkmenistan'ın bunu iptal ettirmek istediğine dair ben haber yapmışım. Kendi haber sitemde de var, e, diğer haber sitelerinde de benden alınmış olan haber var. Bunu yapıyorlar mı? Yok. Ancak bu şekilde yalan, iftira. Ben buradan her birine söylüyorum. Tek tek isimlerini anmakla olmuyor. Yalanla, iftirayla olmaz. Yalan söyleyerek, iftira ederek konuşamazsınız. Varsa bir deliliniz, delilinizden konuşun. Yalan Yoksa demek siyaset demek değil zaten. Hayır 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 öyle siyaset mi olur? Öyle siyaset mi olur? Doğru siyaset olmaz mı? Peygamberler de siyaset adamıdır. Hz. Muhammed de bir siyasetçi, devlet adamı. Muhammed peygamberin yalanı mı var? Musa peygamber siyasetçi değil mi? Davut peygamber kral değil miydi? Yusuf peygamber siyaset yapmıyor muydu? Yani peygamberler de siyaset yapabilir. Evliya da siyaset yapabilir. Siz siyaset yapıyorsunuz diye yalancı, iftiracı, alçak, ikiyüzlü olacak adam değilsiniz. Bize güvenecek adam gerekiyor. Siyasetçiden de geçilmiyor. Hepsi kendisine işte özlerine lider siyasetçi diyor. Yapabiliyorlarsa yapsınlar bir şey. Ben tekrar söylüyorum Devlet Bey. Yani o iftiralarının üzerinden aylar geçti ve avucunu yalamak diye bir tabir var Türkçe'de. Avuçlarını yalayıp duruyorlar. Yani şimdi kimse de onları dinleyip durmuyor. Niye? Çünkü özleri yalancı. Özleri yalancı. Ben sadece birkaç şey söylemek istiyorum. Yani birkaç evet, örnekle toparlayalım. Çünkü buraya, 2 saati geçti, 2,5 saate doğru gidiyoruz. Olsun ama yine de maşallah insanlar izliyorlar. Şey yaparım. Benim mesela yayınlarımı biraz azaltmamın ana nedenidir bu. Yani bir taraftan üstü kapalı bu gazeteci saldırdı. Üstü kapalı adamlarıyla. Bir taraftan bu Rusça yayınlar yapan Maksat Saparov. Diğer taraftan Adam Erkin Ses'in oyunları yazmış. Bir şey yok. Dedim ki tamam yani gerek yok. Bir taraftan halk için bir şeyler yapıyoruz. Böyle insanları bir araya getiriyoruz. Ondan sonra ben şununla yayına çıkmam, ben bununla yayına çıkmam diyen adamlar yüzünden yayın yapmıyorum. Dedim vazgeçtim. Gerek yok. Böyle iş olmaz. Bu adamlarla da ben bir yere hiç yürümez yani. Bunların faydası olmuyor. Bunların bu millete zararı oluyor. Umarım bu kafayı düzeltirler. Hiç kimseye bir faydaları yok. Kendilerine de faydaları yok. Açık söyleyeyim. Kendilerine de faydaları yok. Millete de zararları var. Başka da hiçbir şey yapmıyorlar. Fikri olan buyursun, konuşsun, projesi olan yapsın. Biz yapacağız inşallah. Yapacağız. Çeşitli projelerimiz var. Ben bunları yapacağımıza inanıyorum. Emeklen yani görecekler. Ondan sonra utanır da gelip tövbe ederler mi, özür dilerler mi, helallik isterler mi bilemem. Ama ben şu şekilde kesinlikle helallik vermiyorum. Örneğin birkaç tanesi var böyle bizi yayına çıkart deyip önce kanalımızı abone oluyorlar. Sonra yorum yapıyorlar. Sonra diyorsun ki ya ben artık yayın yapmıyorum. Aboneliği bile geri çekiyor. Ki tamam ben buna abone bile olmayayım. Sırf hani beni ön planda tutsunlar diye. Ya. Şimdi yurt dışındaki Türkmenler önce Türkiye'den almak gerekirse bu Türkiye'deki Türkmenlerin birbirlerine destek olmaları gerekiyor. Bu yüzden adı kızıl elma olsun, mavi armut olsun, başka bir şey olsun fark etmez. Türkmenleri bir araya getirebilecek olan her türlü hareket önemlidir. Biz sadece en başta programın en başında şunu söyledik ki kızıl elma aslında Türkmenistan'la veya Türkistan'la anılmayan bir kelime ama olabilir. Yani ister kızıl elma koysun, ister armut koysun. Yeter ki Türkmenler için bir şeyler yapsın. Sapar Bey de, Halmurat Bey de deneyimli insanlar. Onların ekibinde de güzel insanlar var. İnşallah bir şeyler yaparlar. Umarım bir şeyler yaparlar. Ne yapayım yani? Ben sadece onlar için dua edebilirim. Başarılar isteyebilirim. Başka da yapacak bir şeyim yok benim onlara. Ondan sonra Almanya'daki Türkmenlerden ben örnek vermek istiyorum. Dedim ki ya Amerika'da bile işte 10 kişi bir araya geldi. Böyle sözüm ona tarihinin en büyük eylemlerini yaptılar 10 kişi. Ki on binlerce insanın yaşadığını söylüyorlar. Hadi binlerce insan olsun. Neyse. Dedim ki Almanya'da da ben yapayım. Almanya'da da ben organize edeyim. Birkaç böyle Türkmenistanlıyla görüştük. Yani çok fazla Türkmenistanlı tanımıyoruz. 3-5 kişiyle görüştük. O 3-5 kişi de diğer tanıdığı Türkmenlerle görüştü. Temel kanı şuydu. Benim işim, gücüm yerinde, beni bu işlere alet etmeyin. Arkadaş ben tek başıma mı gideyim? Durum da onu gösteriyor. Yani yarın öbür gün bunlar duruldular yani. Yoksa ben kendim gidecektim. 2 tane konsolosluğu var işte Almanya'da. Bir tanesi Berlin'de, birisi Frankfurt'ta. Kendim gidip bir tane siyah çelenk koyacaktım. Abi Türkmenistanlılar adına ben geldim ama ben de Türkmenistanlı değilim. Desem komik olacak yani. İş komik değil mi? Böyle oldu. Yani yurt dışındaki Türkmenlerden ben bunu e, arz etmek istiyorum. Hani insanların aklına gelebilir neden Almanya'da böyle bir şey yapmadınız diye. Köln'de e, Türkmen e, Sahralılar var, İran e, Türkmenleri. E, onlardan da pek bir e, hareket yok neticeden. E, yani İran'daki rejimi eleştirip Türkmenistan'daki rejime susan insanlar bunlar. Ve Türkmen olduklarını iddia ediyorlar. Kendi rejiminin, kendi yönetiminin bütün hatalarını görüyor. Fakat birilerine şirin gözükmek için, çeşitli aktivitelere, etkinliklere, toylara, meclislere katılmak için onun yüzüne gülen insanlar. Bunlarla da hiçbir e, yere varılmaz. Yani e, bu şekilde oldukları sürece hiçbir şey olmaz. Yurt dışındaki Türkmenlerin durumu buydu. Plan nedir, çözüm nedir diye sormuşlardı son olarak. Ben bunu açıklamak istiyorum. Şimdi ben buradan benim çok fazla planım var. Evet, herkesin mutlaka planı vardır. Ama ben buradan planlarımı e, açıklasam e, ona karşı bir önlem alırlar. İlla ki bir şekilde onun önünü keserler. Planlarımız var, projelerimiz var. Ancak sizin de güzel bir sözünüz vardı. Bana aslında o söz basit gelmişti de meğer basit değilmiş Devlet Bey. Yani onların elinde sihirli değnek yok örneği benim işte 6 yaşındaki 7 yaşındaki çocuğa verebileceğimiz bir örnek. Ama ne yazık ki yani sizin bu örnekler mutfak, gastronomi örnekleri, sihirli değnek örnekleri yerinde örneklermiş. Ne benim elimde ne sizin elinizde ne Rozubay Bey'in elinde ne de başka beyefendilerin, hanımefendilerin elinde sihirli değnek yok. Da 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 da. Ha Türkmenistan cici ülke, çiçekler ülkesi böyle bir şey olmuyor. Emek ister. Yıllarca yapılan mücadele ister. Alman mesela ben Almanya'da yaşadığım için Alman tarihine bakmak gerekirse Alman tarihinde yani kısa geçiyorum. Almanya ikiye bölünmüş. Bunun öncesinde küçük devletler kurulmuş. Bunlar birbirleriyle çarpışmışlar. Almanya işgal edilmiş. Ruslarla savaşmışlar. 90 yılında birleşmişler. Birleştikten sonra bir şeyler yapmışlar. Belli bir sisteme getirmişler ve bu sistemin geriye dönmesini istemiyorlar. Bu sistemi korumak için mücadele ediyorlar. Türkiye İmparatorluk görmüş, Selçuklu'nun mirası, Osmanlı'nın mirası, Bizans'ın mima, e, mirası, Rum'un, Ermeni'nin, Kürd'ün, Laz'ın, Çerkez'in, Türk'ün her birinin bir mirası var. E, bu topraklarda işgal edilmiş, Kurtuluş Savaşı vermişler, Birinci Dünya Savaşı'nı görmüşler, bir devlet kurmuşlar. İyidir, kötüdür ama onu 1923'ün e, penceresinden bakmak gerekir. Neredeyse yani e, 97 yıl öncesi 100 yıl geçmiş aradan ama bir şeyler kazanmışlar, mücadele etmişler, feragat etmişler, cephelerde savaşmışlar. Sarıkamış'ta e, soğuklarda ölmüşler, kışın donarak ölmüşler. Yemen'de savaşmışlar, Filistin'de savaşmışlar, Trablus, Trablusgarp'ta savaşmışlar, Balkanlarda savaşmışlar, Kafkaslar'da savaşmışlar. Yetmemiş Nuri Paşa komutasında Azerbaycan'a dahi gitmişler. Yetmemiş Enver Paşa komutasında te, Türkistan'a gelmişler. Basmacı hareketini kurmuşlar. Siz tarihinizi bilin yeter ki tarihinizden örnek alın. Ama bu insanlar neticeden bugünkü sistemi koruyabilmek ya bugünkü sistemi inşa edebilmek için bir şeyler feragat ettiler. Enver Paşa'nın ailesi yok muydu? Mustafa Kemal'in ailesi yok muydu? Çanakkale'de ölenlerin ailesi yok muydu? Basmacıların ailesi yok muydu? Vardı. Almanya'da işte e, Doğu Batı Almanya için mücadele edenlerin ailesi yok muydu? Vardı. Sovyet askerlerin ailesi yok muydu? Vardı. Ama herkes bir şekilde bir e, mücadelenin parçası oldu. Bugün Türkmenistan'da ise mücadele etmiyorlar. Bugün sadece dedikodu yapıyorlar, sadece konuşuyorlar, sadece kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Eğer ki ben buradan bir davetim olsun benim madem öyle ve bu şekilde sözümü e, tamamlamak istiyorum. Beni e, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkesin bir ideali var, ülküsü var. Benim ülkümde bağımsız bir Türkistan medyası, Türkmen medyası kurabilmek. Çünkü Türkmenlerin bu zamana kadar bağımsız bir medyası yok. Türkistanlıların hala yok. Yani bu Türkistan'ın içinde Kazak, Kırgız, Özbek, Afgan vesaire bunlar var. Bunların hala bağımsız bir medyası yok. Bağımsız bir medya kurulabilir. Biz insanlara diyoruz ki gelin beraber bir şeyler yapalım. İnsanlar sürekli bizden bir şey istiyor. Kimisi bizden kamera istiyor, kimisi bizden ses kayıt cihazı istiyor, kimisi bizden laptop istiyor. İyi de bana kimse para vermiyor ki. Ben de bu işten para da kazanmıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de bu işten para kazanmıyorsunuz. Size de kimse para vermiyor bunun için. E, imkansızlıklarla yapıyoruz. Telefonumuzla, laptopumuzla yapıyoruz bu yayınları. Bir, Telefonlar değil, telefonlar değil. Yani çok çok iyi bir şey değil. Benim telefonum 6-7 yıllık telefon yani. Ee, insanlar sürekli bir şeyler yapmak istiyor. Yani biz de imkansızlık içerisindeyiz. Ben şu an e, herkesten e, şunu rica ediyorum. Erkin Ses içinde bir parça olmak isteyenler varsa hani yayıncı olabilir, programcı olabilir, program hazırlayıp gönderebilir. Yani sadece siyaset olmasın. Ben Türkmen kültürü e, bitmesin istiyorum. Türkmen yemeklerini mi tanıtıyorsunuz? Türkmen şiirini, Türkmen destanları, koşukları, epikleri, masalları yani e, ne varsa aklınıza ne geliyorsa Türkistan'la alakalı, Türkmenlerle alakalı, dilimizle alakalı, töremizle alakalı, atasözümüzle alakalı. Bakın bizler dünyanın her bir yerine yayıldık. Ben İstanbul'da doğdum büyüdüm. Bundan dolayı çok iyi bir şekilde e, Türkmence hani Türkmenistan gramatiğinde konuşamıyorum ama iyi anlıyorum. Az patta konuşuyorum. Fakat bu şekilde olursa Türkmence de kaybolup e, unutulacak dillerden biri olur. Yani Türkmencenin yerini Türkçe alır. Türkçe de bizim dilimizden ama Türkmencenin de yaşaması gerekiyor. Neticeden bu benim ene dilim. Ona göre ki biz de hani kültürel programlar da yapabiliriz. Yani burada sadece siyaset olsun istemiyoruz. Biz zaten bunu televizyona taşımak istedik. Ama bunun için hiç olmazsa bir e, ekip olması gerekir, bir toplum olması gerekir, izleyici olması gerekir. Siz yayın yapın. Kime izleteceksiniz bunları? Yani demem o ki ruhtan düşmesinler, illaki bir şeyler yapsınlar e, konuya, komşuya anlatsınlar, ülkelerini anlatsınlar, sosyal medyayı etkin bir şekilde kullansınlar, Twitter'ı etkin bir şekilde kullansınlar. Ama benim onlardan ricam kafası beyni çalışan insanlarla bir araya gelsinler. Boş dedikoduları dinleyip zaman öldürmesinler. Hayatta en değerli hazine zamandır. Ha belki bir, pek çok şeyi kazanabilirsiniz ama zamanı geri döndüremezsiniz. O yüzden bu zamanların değerini bilin. Çok sağ olun. Teşekkürler Ilbeý. Rozbaý akga özüň jemläp goýber tamamlaly. Men näme diýin Döwlet. Ozaly bilen şol ýaňy Ragibiň özem has oňat ýerlikli belli etdi. Sebäbi biz özümiziň şu asyldan galan şu medeni däp-dessurymyza bir eýe çykyp, ondan soň bir özümizi türkmenligimizi tanatmak üçin ozaly bilen bir ara gelmegimize bir hökman suratda bir hemaýatlygymyz gerek. Bir ara gelmedik süreçde biz hiç hili bir eýä, hiç hili bir güýje, hiç bir bir wezipä eýe bolup bilmeris. Gaýtam tersine beýleki ýurtlara ýaňky Ragibiň ýa seniň aýdyşyň ýaly beýleki ýurtlara bir erbet görnüşde bir näme bolup bileris-de, mysal bolup bileris. Mysaly biz hökman başga bir birinden almaly däl, mysaly ozaly bilen özümizden goňşy-golamdan almaly. Ýagny öz goňşy-golamdan alsaň ýüzde Saňa näme gelip çykjagyny, geljegiňde näme boljagyny özüň bilýäň. Ine, Belarussiýada ýa Gyrgyzystanda ýyllardyr ýaňky şol häzirki geçirilip oturan protestler bular aýlardyr, ýyllardyr öňünden taýýarlyk görýärler. Şonuň üçin syýasy bir partiýalaryň adamlary hemmesi bir ara gelip özara maslahat edişýärler. Düşünjesi, pikiri aýry aýry-aýry bolubiler, emma Sarony şol hökümetiň režimi elde almak üçin hökman suratda bir ara gelýärler. Şol döwlet üçin, bähbit üçin iş etmek üçin bir ara gelýärler. Emma gynansagam bizde ýok bu zatlar. Şonuň üçin meniň etjek haýyşym şu ýaňky ildeşlerime o ildeşlerimizden etjek haýyşym ozaly bilen şu düşünjemizde öz düşünjesinde bir zady analiz etmegi başarsynlar. Dogry analiz etmegi. Meniň ýa seniň ýa munuň birini analiz edip bermesine gerek ýok. Eger şu bir watandaş ýa bir şahsyýet öz düşünjesini özi analiz edip bilmän, gaýtam saňa sorag berse, onda men näme edeyim, näme goýmaly, men kime ynanaýyn diýen ýaly soraglar bilen saňa garşy, saňa şeýdip soragy özüňe gaýtaryp beren mahaly, demek o watandaşdan ýa o şahsyýetden bir zady bir zada garaşmaga gerek ýok. Ondan onuň hiç bir döwletli syýasaty üçin ýa hiç bir geljegi üçin bir geljekde bir ädim atyp biläýjek adamdyr diýip pikir edibilmek umydymyz kesilýär ýaly. Şonuň üçin häzirki syýasatçylara-da men ýüzlenýän. Gaýrat etsin. Özüni syýasatçy bolup görkezjek bolsalar, özlerini lider bolup görkezjek bolsalar, ozaly bilen-ä ýalan sözlemekden çekinsinler, birinji oçur. Artyk ýaňam aýtdym, ýenem aýdýan, halkyň pikiri, akyly, düşünjesinden oýun ediljek döwür, zaman däl hazir. Özi esasanam Türkmenistanyň şu wagtky sistemasynyň içerisinde. Ikinjidenem. Eger şolar ýaly düşünjemiz döwleti, hökümeti ele almak maksadyňyz bar bolsa, ýöretmek maksadymyz bar bolsa, gelsinler bir ara, düşünişiň. Bolýar, salona şol ähli ülkeniňem, ähli döwletiňem parlamenter sistemasynda her dürli düşünjede nämeler bar, partiýalar bar. Hemmesi bir düşünjä bagly däl, dogry dälmi? Her haýsy aýry-aýry düşünjä bagly şo partiýanyň milletwekilleri. Şol şonda ynha şu döwlet ele geçen mahaly biz şo döwleti, hökümeti ele alanymyzda ondan soň şo parlamenter sistema düzülsin, bolýa parlamenter sistema gireliň milletwekili bolup, ynha şo taýda ähli düşünjeňizi, pikiriňizi öz partiýa bolup partiýa hökümiňizde beýan ediň halka. Açyklaň, goý halk bilsin. Meň diýjeklerim bu kadar döwlet. Näme diýeýin başga artyk indi. Köp sag bol Rozybaý. Mähriban doganlar, eziz ildeşler. Gyzyldan gymmatly 2,5 sagat wagtyňyzy aldyk. Şu türkmen halkynyň, dünýä türkmenleriniň eşretli geljegi üçin edilýän tagallalara, aladalara şu üç habarçy, žurnalist göreşiji bolup, biziňem bir goşandymyz bolsa, bizem minnetdar bolarys diýip şeýle hereket edýäs. Biziň esasy maksadymyz halkymyzyň ruhuny götermek, ýüregiňi galkyndyrmak, göwnüňizi giňeltmek. Onnoňam käbir düşnüksiz zatlary düşnükli ýagdaýa getirjek bolmak. Şu taýda gozgalan temalaň hemmesiniň maksady düşnüksiz ýagdaýy düşnükli ýagdaýa getirmek üçin. Haýsam bolsa bir şahsyýetiň, toparyň ýa bir zadyň garşysyna edilen çykyş däl. Muň bile baglanyşykly aýratyn düşündiriş zat isleseňiz, aýratyn düşündirişem berip bilerin. Hawa, bütin aýdylan zatlara dogry düşünersiňiz diýip umyt edýän. Bärde esasy islenen zat Ilbegiň aýdan zady, dünýä türkmenleriniň şu wagta çenli dünýä öz problemalaryny dogry görnüşde, professional görnüşde ýetirip biljek, düşündirip biljek bir media nemesi ýok, guramasy ýok, guramaçylygy ýok. Bir kanaly ýok. Häzir dünýä üýtgeýär, çalt özgerýär. Biz dünýä kybapdaş bolmaly. Şu dünýäň şertlerine görä hereket etmeli. Şoň üçinem bize bir erkin kanal gerek. Hiç kimiň täsirinde bolmaýan, öz milli bähbidine hyzmat edýän. Şoň üçin biz näme diýýäs? Geliň, Erkin Ses kanalynda türkmeni tanatmak üçin, türkmeniň sungatyny müdimi kylmak üçin, şu adamzadyň taryhynda, şu altyn hazynasynda, arhiwinde galar ýaly, geliň, dürli temalarda Erkin Ses kanalynda programma taýýarlaň, çykyş ediň, goşandyňyzy goşuň, geliň bilelikde biziň geljek nesillerimiz öwner ýaly, ynha biziň ata-babalarymyz birinji gezek türkmeniň taryhynda Erkin ses diýip hakykatdanam bir erkin kanal döredilipdir. Bu Erkin ses kanaly Ilbegiň kanaly däl, Döwlet beg, Döwlet Baýhanyň kanalam däl. Ýa haýsam bolsa bir şahsyýetiň kanaly däl. Erkin ses kanaly türkmeniň hakyky erkin sesiniň kanaly. Şoň üçin şo taýda ne töhmedi görersiňiz, ne aýlawly gürrüňi, hiç zady görmersiňiz. Hemme zat arassaja, päk, düşnükli seljerilen görnüşde. Şoň üçin geliň bilelikde türkmeniň erkinlik göreşine, erkin sesiniň bütin dünýä eşitdirilmegine bilelikde goşant goşalyň. Meň özüm Erkin Ses kanalynda meýletin ýagdaýda Dünýä Türkmenleri gepleşigimi, öz awtorlyk gepleşigim Azatlykdan öňem bardy, Azatlykda dowam etdi, häzir telewideniýe gepleşigi höküminde Erkin Sesde dowam edýär, mundan soňam dowam eder. Oň ýany bilen Il-gün bähbitli Il-gün gepleşigimiz bar. Ony hökman yzarlap, bulary paýlaşyp duruň. Şuny pikir etmäň, men köçä çykyp bilemok ýa men bir zat edibilemok, men gije-gündiz işlemeli bolýan, aladaly bolýan diýip bilersiňiz. Allah kuwwat bersin. Ýöne siziň barmagyňyzyň ujunda türkmeniň ykbaly. Siziň eliňizde telefon bar, internet bar. Internet bilen, telefon bilen gaty köp zat edip bolýar. Häzir dünýä döwrüň şertleri üýtgedi. Şoň üçin her kimi barmaklarynyň ujy bilen telefona degip sosial mediany türkmeniň bähbidi üçin ulanmaga, has işjeň ulanmaga çagyrýas. Erkin kanalymyz bolsun, erkin sesimiz bolsun. Ynha bazar günki Dünýä Türkmenleri gepleşigimizde Istanbuldaky Türkpermit geňeşdarlyk firmasynyň başlygy Murat Erşahin soňky kanuny üýtgeşiklikler barada Wizesiz gaçak gezip, gaçgak gezip ýören türkmenleň nähili kanuny ýagdaýa geçip geçmeýändigi barada gaty köp peýdaly maglumatlar berdi. Mundan soňam Murat Erşahin bilen edil Azatlyk Radiosynda yzygiderli gepleşik taýýarlaýşymyz ýaly Erkin Ses kanalynda telegepleşik görnüşinde gepleşik taýýarlaýas. Onam häzirden hemmäňize buşlaýan. Geliň bilelikde Erkin Ses kanalyny hakykatdanam türkmeniň erkin sesiniň kanalyna öwüreli. Il begi Rozybaý Dünýä türkmenleriniň demokratiýa hereketiniň Il begi buýur. Efendim, e, sözünüzü kestiğim için özür dilerim. Rica ederim. E, Çemen Öre Hanım, e, o ben de Erken Ses'i destekliyorum demişti. E, yakında programları başlayacak, ümit ediyorum. E, buradan da bu vesileyle e, Çemen Öre Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Çemen Öre Hanım gibi program yapacak olan insanlar, mesela e, Murat Bey, kendilerine teşekkür ediyorum. E, insanlar program yapabilir, program yapamayanlar sadece bizleri sosyal medyadan takip etsinler, dostlarını hiç olmazsa haberdar etsinler. E, bu hem Türkmenim kanalı olsun, garajı olan e, Türkmen kanalı var, ondan sonra Erkin Ses kanalları var. E, bunlara hiç olmazsa abone olarak destek olsunlar. Yani e, bunun için uğraşsınlar bari. E, sadece bizim kanalımız için değil. Diğer kanallara da abone olarak destek olsunlar, sayıları fazla olsun. Ben daha önce de söyledim. Çünkü e, karşı taraf şu şekilde düşünecektir. Ya bak işte her kanalın e, abone sayısı çok fazla. Demek ki sayı çok diye düşüneceklerdir. O yüzden desteklesinler. Herkesi desteklesinler. Kimse bizim düşmanımız değil. E, yeter ki Türkmenistan'ı kendi evimiz gibi görelim. O zaman her şey yoluna girer inşallah. Çok sağ olun. Sag bol Ilbegi, sag bol Rozybaý. Sesler ýaňlanmasyn diýip ýapýan mikrofony. Şoň üçin sesler ýaňlanmasyn diýip ýapýan, käwagt ýadymdanam çykarýan. Oň üçin hem bagyşlaň, aýyplaşmaň. Onda şu gün şu günlükçe Türkmenim dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Oguzhan nesli birleşsin guramasynyň Dünýä türkmenleri hereketiniň Türkmenim kanaly Şu gün üç sany žurnalist bilen pikir alyşdy. Il begi Rozybaý, şeýle-de Döwlet Baýhan. Il begi Rozybaý şu günki gepleşige gatnaşyp, beren gyzyldan gymmatly maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Siz-de sag boluň. Taňryýalkasyn. Hemmäňize bile bolsun. Mähriban doganlar, eziz ildeşler, gijäňiz rahat bolsun. Ýaňy güne başlaýanlara günüňiz aýdyň bolsun, ertiriňiz haýyr bolsun. Sag-aman dynç alyň. Bagtyýar günlerde görşeliň. Toýda saçakly gatnaşyp duralyň. Türkmeniň agzybirligi üçin, türkmeniň jebisligi üçin geliň bilelikde taryh ýazalyň. Köp sag boluň. Inşallah, inşallah. Köp sag boluň. Sag-aman boluň hemmäňiz.